Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Şu gün 2025 ýylyň 29 marty üzerleriniň fiçerine bolýar. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly izleyijiler, şu günkü men gepleşigimde Demokratik güýçleriň Konstitusiýon sanatynyň ýolbaşçysy Muhammed Böjat Haşem Muhammed assalamu alaikum. Hoş geldiňiz. Salamu alaikum wa alaikum assalam. Salam radaga hoş gördük. Sağ bolun Muhammed ağa şu ýaly ýolda da wagt tapyp biziň bilen goşuşyp efir geçýäňize köp taňa ýakadyn. Ine şuňky biziň temamyz hormatly izleyijiler Vefa Hajiýewiň bütün dünýä ertekleri. Vefa Hajiýew kim? Vefa Hajiýew Türkmenistanyň ugonna, ýani adam haklaryny goraýan bölümine ugonna Türkmenistanyň wekili. Ne şu hakda biz gurulmalar, şonu biz başlamaka, men bir videoňy okujak bolýan, hormatly izleyijiler. Ne şu videoňy köpçerdim. Akbeta para şu videoda çyksa diýär, öňkörüm. Beyanatı. Abdullah Orusov ve Alişir Şehedov Türkmenistan'a deport edilmeli değerlerdir. Türkmenistan'ın garaşsız jurnalistleri, erkin yazıcı şahirleri, hem de demokratik protest hareketi Türkmen blogerleri Abdullah Orusov bilen Alişir Şehedov'un 2025 ýylyň 28 aprelinde Türk sivil polis tarapyndan saklanmany oýlanşykly edilen iş diýip ataklaýar. Ine hormatly watandaşlar, ünsürlerden Muhammed ağa, men siziň sesiňizi kä wagt ýapýan, ses gelýär siziň nimäňizden, ýani ýoluňuzdan, efire gat ses gelýär. Ine derdim hormatly watandaşlar, şul Akbet Aparagyň täze kanaly, şuňa Erkin Türkmenistan Radio TV diýilýär, ünsürin. Öňkü kanalyny şuň ýapdylar. Häzir täze kanal 55 abone. Kyn görmän şuňa ýazyryň Erkin Türkmenistan Radio TV. Şu ýaly ýazylyp, ine men ýazylyp otyryn we şu kanal gollaň sebäbi Akbet Aparaga Demokratik Opozisiýanyň o wekili we şo ýerde jurnalistika we edebi dipleşikleri geçirýär. Jurnalistika diýe kä wagt ýani gözlük işlerine diýe Akbet Aparagyň opozisiýa goşandy gatyly. Şoň üçin gollaň abone bolun kanalyna we kanalyny östürel sebäbi men ýalňyşmasam şuny ýani Geldi Karizow, Geldi GGG diýen adam arda berip ýapdyrdy. Şu kanaly nimedeliň sebäbi gollalyň Akbet Aparagyň gollalyň. Kyn görmäň. Muhammed ağa, indi biz öz temamyza geçeli, ruhsat berseňiz. Häzir men bir kiçik video görkedeýin, ýani Türkiýede siziň bilişiňiz ýaly, Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov diyen građan aktivistler tutuldu. Şoları bir kanun ýagdaýda tutup, ýani Türkiýe hökümeti deportasyon lageri goýup, şo ýerde Türkmenistana deport etjek bolýar. Siziň bilişiňiz ýaly, Muhammed ağa da menem köp çykyş edip biz golladyk. Biz hatda ýani kim şunu kömek etjek bolsa, şu građan aktivistlaryny kömek etjek bolsa, maddi kömek, gollaw kömek, tapaw diýip kömek etjek bolsa, biziň bilen habarlaşyp biler. Ya da biz şol videoň aşagyna şol Alişer Sahatyň aýalynyň ibanlaryny goýarys. Siz şo ýere gün geçip bilersiňiz we şol Alişer Sahatyň aýaly iki adwokata da töläp şol işi näme alyp barýar. Biz DWT halk gerekli ya Muhammed ağa biz goşulamdyk. Ýöne biz dolu gollaw berýär. Näme kömek bolsa elimizden geleni eder, dakansa durur, gurun yok. Biz građan aktivistlerimizi goramaly. Biz aktivistlerimizi goramaly, olur hakyky gahrman. Muhammed ağa, videoň terip bolsa komentary edäliň, ruhsat berseňiz. Bir munşa Akbet Apara hakynda bir zat aýtjakdym. Şunu aýdym. Şunu men eşitdim, ýaman gowy çykyş etdi. Bütün jurnalistler adından, adat yazjylar adından aktivistler gollap, berekeller, beter gowy menem hemme vatandaşlarymyz aýtjak bolýar. Şunu ýanak adamlary, şunu ýanak yazjylary, şunu ýanak jurnalistleri hökmen gollamaly. Şunu ýanak adamlar ýaman az bizde. Bizde bir tofar adamlar öz ilmini, bilmini, hunerini berdi Muhammed'in hyzmatyna, şondan bir çörek ýejek bolup şoň hyzmatyna geçýärler.
Yöneşin yana adamlar bütün ömür közendiler. Yöneş ilmini, hizmetini, bilimini, hünerini öz halk için sarf ettiler. Biz haçanam şuları kollap bilsek, şulan izinde dursak, şuları hatta şulan eserlerini satın alıp, şular beyleki halkın karşısına gitken adamlara hizmet eder yana geçecek olsak, biz şulan izinde durmalı, şulan materyal taydanam kollamalı, yazan zatlarından yayratmalı. Şol için şu ulu vacip zatlan biri, haçanam bizim inteligensiyalarımız, bizim yazılarımız, bizim tunuk işgarlarımız, aydımçılığı halk tarafında durur yani. Kim halk tarafında dursa, şunu hem bekişten beter değil aylin, ol aylin, eserlerini yayradaylı. Gat doğru belläkleşdirin Muhammed ağa menem goşlakladyma Akbel Tapar ağa intelligensiýanyň Türkmenistanyň medeniyet intelligensiýanyň wekillerining biri. Şunkuny daşarutda iň ýokary wekili. Men ýalňyş manymaýdyp bilen Türkmenistanyň içi daşynda iň ýokary wekili. Biz Akbel Tapar ağa ýaly adamlar gowlaman soň şuňa geldik, ýadymyzdan çykarmaň. Öz intelligensiýamyzda ýa-ni adalatly, hakykaty beýan edýän bir fundamenti var, yallak däl, rejimi öwüp durýan näl, halk bilen ýaşap, halkyň derdini beýan edýän adamlar gowlamasak, biz şunkuny gelir dururuz. Ýalňyzdan çykarma. Gowlalyň. Kim häzir terdiň? Türkmenistanda kim aldy? Yallaklar öňe çykyp, yallaklap, ine şul diktatory yalap, öňüni ýygyny yalap, ine şuny şolar getirdi. Bizim halkymyzy, bizim günümüzü şuňa getiren şolar. Şoň üçin şuraya yallaklar adalar ýaly. Yallakları o yankın edip akış yallakları pul verip öýüňize getirip yallakları finansiýer edip investisiýa edip ýörmäň o. Ine Akbel Tapar ağa ýaly ýa-da men öňkü sapar öküzdüm. Halk bagşyty. Aparatura adam ýok, adam ýok. Halkyň içinden çykan adamy ine şolar bollan. Halk bolup halky bollan. Halk bolup yallaklary bollamaň, halk bolup diktator bolmaň, günüňiz gowy bolmaz. Halk bolup ýa-ni şol ýaly öz içimizden çykana gowşokram bolsa maý berip östürip biz gowlamaly. Şol ýaly Akbel Tapar ýaly öňe giden şahyr, öňe giden ýazyjylarymyzy biz hökman bolmaly. Şol adam daş döwrüne ýazyjylar döredip otyr we şol ýaly ýazyjylar emeli gelýär, hakykatçy, dogruçul. Bize gerek bizim cemiyetimizi üstürmek için, Türkmenistan döwlet bolmak için, Türkmen halky emele gelmek için bize gerek. Häzir telewizor açsam utonýan, dinläýän gelenok bulan aýdýan zatlaryna, bulan ýa-ni wagt edýän zatlaryny dinlesen agladyň gelýär. Şu ýaly idiotlar bilen ýaşap ýörnip agladyň gelýär. Şoň üçin Gaýra kanalyna ýazylyň, kömek edin, podдержка berin, ýa-ni şu ýaly bizim ýazyjylarymyzy intelligensiýamyzy gowlamaly. Teknik intelligensiýa, medeniyet intelligensiýa, hünerment intelligensiýa tapawut ýok gowlan. Halkdan çykan zady gowlan, halk öser. Diktatordan çykan zady, diktator we ýallaklar bolsaňyz, diktatura we ýallaklar öser. Günüňiz başga bolar. Ine şu ýaly maslahat. Gelin indi Muhammed ağa ýa-ni Alişeriň aýalynyň interwýusyny dinläniň, oňa kommentary berersiň. Selamünaleyküm. Ben Hasan ve Gülala, Sahat Alişer'in eşiyim. Dün sabah 7'de eşimi sivil polis geldi götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine gönderdiler. Ben Türk Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Eşimi Türkmenistan'a göndermeyin. Oraya giderse eşimi işkence ederler, öldürürler, ölüsünü bile vermezler, göstermezler. 4 çocuğum var benim. O giderse ben ne yapacağım? Beni de oraya götürseler eşim gibi işkence ederler çocuklarıma bile. Selamünaleyküm. Ben Ayşe Savat'ın oğlu Han Savatov. Dün sabah 7 civarında babamı sivil polisler evden aldı götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine sevk ettiler. Türkiye Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Babam memlekete giderse babamı öldürürler, yaşatmazlar. Lütfen eşime acımıyorsanız çocuklarıma acıyın. Yapmayın, göndermeyin. Merhaba, ben Alen Sahatova. 14 yaşındayım. Babam Alişer Sahatov Türkmenistan'a gönderilecek ve orada öldürülecek. Lütfen
serbest bırakın. Merhaba, ben Meral Saatova. Ateş Saatova'nın kızıyım. 10 yaşındayım. Benim dün babamı dün sabah alıp gittiler ve öldürebilirler. Lütfen serbest bırakın. Lütfen rica ediyoruz. Si tu es à l'aise à l'oral, alors. Laisse-moi te montrer comment transformer tes mots grâce à ton téléphone portable, sans forcément avoir à faire de dents. Yine hormatly vatandaşlar, ýalňa gördüňiz. Muhammed Ağa, Alşer Sahatow'un öncesine kadar Değişmedi, evet. ya Pardon. bundan çok kısa süre öncesine kadar biz diyorduk ki ya başlan. Alşer Sahatow'un maşgalaty çykyş etdi, ýani çağlary, maşgalaty. Yine şol gulala ayal maşgalan ibany, ýani dolar ibany we tele ibany men şul wideň aşagyna goýuyorum. Intek pul ýygnalmady $5.000. 1.000-den ýaňy geçdi, ýani ýygnalan pullar. Kyn görmän biz 100%-nyň 20%-nyň ýygnadyk häzir bize maddi kömek gerek, şul aktivistlere kömek gerek, grajan aktivistlere kömek gerek. Ine kyn görmän şol ýazada investisiýa edin. Şol ýazada investisiýa etseňiz, geljeňiz gowy ortaya şol ýaly adamlar haklaryny gorar. Size bir zat bolsa böküp çykyp, ýani hökümet bir kanunçylyk edýän hökümete topularlarda haklaryny gorarlar. Siz bolsa egerde ýallaklary, diktatorlary golýan bolsaňyz, öýüňize investisiýa edip jaýlar gurýan bolsaňyz, o jaýlary ýene-de ýani guruluş materiallar alynýa, bir topar pul ondan zat kırarynýa, ýani polis emhemet çözdüp olara ýani guruluş materialy tatýan adamlar çözdüp, firmalar çözdüp o ýerden pul alyp ýyp ýani rejim golýan bolsalar, onu bir investisiýamyzy tersin etdirmek bolýar. Şoň üçin unutmaň, grajan aktivistlerine kömek etmeli, siýasatçylara kömek etmeli. Şuraya öňe çykan adam hakykaty, ýani adalatlygy wasp edýän we şonu gorýan adamlary gollamany unutma. Şol bir zat, şoň bir zat diýip böküp baryň, näme diýen? Näçe sen näme diýen? Hakyň ýok diýip arkasyny çalyň. Ol ýallaklar Habib diýdi, akyş ýaly adamlar çağırıp, olar bilen tant edip, zat edip, siz ýallaklygy, siz diktatorlyk gösterýän. Toýum etmeli. Olar da çağırdan aýtmaly, sen meni toýma gelýän, prezidentiň adyny tutmaly, sen meni toýma gelýän. Halkyň adyny tut, biziň adymyzy tut, maşgalan adyny tut, olary briefing etmeli. Ine şurýaly sizden haýyş, siz çözýäňiz, diktator hiç zat çözemez. Siz nira investisiýa etseňiz şoýul ösýär, intelligensiýany gollasaňyz, grajan aktivistleri gollasaňyz, haklaryňyz gorunýar. Egerde para berip, korrupsiýa para berip nimetseňiz, diktator ösýär, korrupsiýa ösýär. Şoň üçin siz pul berýäňiz, oňa Gurban Berdimuhammedow ölmedi ýaly bir kiçik aýlyk berýär, galan sizden çöplemeli. Şoň üçin halk hemme zat çözýär. Şu diktatory aýyrmalymy? Korrupsiýany ýatyrýar, bir aýlap hiç kim pul bermeýär, özi ýok bolup gidýär. Ine şoň üçin hemme zat biziň elimizde, Gurbanyň eline hiç zat ýok. O diňe abarony geçipdir. Gyýyny getirip, oğlunu getirdi, abarony taklap bilmedi. Gyýyny getirýär häzir, abarony taklap bilenok. Şoň üçin bize bagly, size bagly. Muhammed Ağa, sizden bir goşdakdadyňyz bolsa aýdaýyn, kyn görmän. Şu birinciden şu kömek meselesinde vatandaşlar şu ören vacip zatlan biri. Şunu hem sadaka diýsen bolýar, hem üşürdikatyňyz şol, hem öz çağaňyzyň, öz geljegiňiziň üpçün etdiňiz. Yani şu adamlar näçe golla bilsek, näçe şu Berdimuhammediň erbet niýetleriniň öňüne geçip bilsek, şonça ýurduň içinde kanunçylyk berker. Şonça Berdimuhammed halkdan gorkar. Şonça halkdan çekiner. Şonça halkyň öňüne geçip bilmer. Halkyň garşysyna gidip bilmer. Yani biz bir eden işimiz bilen köp zady, köp belalyň öňüne alýar. Şol üçin eger şuň kun Berdimuhammedle giýjegini ýatyp bilen, şu bütün aktivistleri şola vurup yatırmasalar, şolan sesini kesmeseler, şoları getirip beyleklerin önüne vurup yencip beylekle kıymınlap bilir yanak etmeseler şola bincalmaya. Yani şu aktivistler şeyle bir güçlü
bir tane milyarder adam, yurdun prezidenti deyip oturan adam, bütün Türkmenistan'ın eyeti deyip oturan adam, şeyle bir şolordan korkya, ejetini satıp şolori getirmeye razı. Ejetini hem vade vermeni razı Erdoğan'a, Türklere, hem aktivistler Türkmenistan'a getirdi. Şolor vurup, yencip, horlap, beyleki adamları korkulmağa mühtaç şu. Şol çiğnem hem vade etkiye, hem namusunu vicdanını satya, bütün dünya kanunlarını bozuya, şun yanak aktivistleri Türkmenistan'a alıp gidecek oluyor. Eğer biz şu övüne geçiversek, yani onu küçelttiğimiz manası ne mi? Sen her bir grajdanı askermelirsiniz dediğimiz. Her bir Türkmenistanlı sana esası kol yürütüp bilyendir deyip şuna eyyem mesaj verdiğimiz. Şol için biz adı dine Sakatovi ya yine bir aktivisti kolladığımızda, ona pul verdiğimizde biz Türkmenistan'da kanunçılığı dikelttiğimiz. Halkın karşısında cinayet etken adamlara stop dediğimiz. Siz halkı korkutup taklap bilmersiniz dediğimiz. Türmedeki bir kanun yatırarları çıkarmağa şerttir edecek. Kanunçılığa eğer şunları boyun edebilsek Türkmenistan'ın türmelerine hiçbir adam yatmalı şu. Ya şu tadı közenmeli, ya adaletsiz suçlu olmalı, ya polisiyeler sizi közenip elinizden pulunuzu almalı, ya polisiyeler aylıksız közenip öz vicdanının, namusunun, hem kardeşlerinin karşısına gidip öz dengüşlerinin ağzından çöreklerinin çağlarını verecek pulların çöreklerini olan ağzından almalı. Şu zaten hemmesinin belası şu karamdada olan yurdu nettir taklavati halkı korkudup. Inni bizim aktivistlerimiz öne çıktılar. Ne meni kork etmiyor. Korkma adamla şundan korkma yurt bizimki deydiler. Şolonun çağası var. Şolonun başkalası var. Yöne şola da özlerini gününü görecek olup Türkiye'ye çıkan çağalarına getiren. Şol onunla da yurdumu düzeldeyin. Gelecekte çağalamın akbalını çözeyin deyip giyeceğini çıkış eden adamlar. Şolun hiç kaydı pulalı bir işleyen akla. Şolun hiç kaydı minister prezident olacak diyen akla. Şolun hiç kaydı mülke biznes edecek olup şol yurdunu emeden akla. Dine yurdum düzeldeyin. Arkayın yurduma gidip geleyin. Yurdumda kanunçılığı dikeldeyin. Yurdumun içinde hiç kim korlanmasın. Yurdumu tağlamasınlar deyip öne çıktılar. Şol için ben şu Sakatov'un çağalarına açacak oluyor. Sizin kakanız kahraman. Sizin kakanız imini siz için. İmini sizin için. Şert üretme için şigatler etti. Ol hakiki kaka. Hakiki erkek adam. Şol için ayağlan bilsin. Ol yekedeliğinden bilsin. Bir yurdun kahramanları şun yanak adamlardır. Şol için 21. asırın kahramanları şun yanak oluyor. Eline yara almak gerekke. Çıkıp hak sözü aytmanı, halkın tarafında durmanı, bir düzünçülüğü beyan edip bilen adam gerek. Şuna məhsinin kakalarını etti. Şol için biz sizin iyinizde bula hakiki kahramanlar Türk milletin bilye. Türk milletin kösenini Türkmenistan'dan. Covid vaktinde diplomatlarını öldürdü. Yöne bir tofor binamız bir vicdan Türk çinovnikleri bir tofor zadı göz tıkıp hantamançılık bilen bir karamdardan diye net geldi. Ola da vaktlayınca biz şu videoları yayratsak, Türk milletinin içine girsek, Türk halkı şu zatlar, bolyan zatları bilsele, ola da hiç vakt diktatörün tarafında durmarla, kaytam biz yani aktivistleri kollarla. Şol için biz şu videoları yayratmamız bilen, şun hakkında hem yerde gurrun etmemiz bilen, şuna gerek pulu yığınap, iyiliğinde durmamız bilen, biz bütün Türk halka da aytyak. Biz şolun iyiliğinde sizin kollan, ta sizin yurdunuzda da korrupsiya ösmeriyana edecek olyak. Bizim befidimiz dengdir. Biz yurdumuz söyleyek, Türk milletlerinin birleşeğini etleyek. Biz hem siz bilen deng olup, doğullukta, toyda, tomaşada hem yasınızda olacak, hem toyunuzda olacak, hem birimiz kollar yani edecek oluyor. Şol için
Men yine bir direk maşgalasyny çağalaryna aýdaýyn. Sizin kakanız kahramandır. Biz onu her näder Türkmenistany iýertmer. Bütün dünya jemgyýetçiligin biz bilen şuun kun ähem. Nastaşy beremiýe Aziýada goýdular. Türk gazetlerine çykdylar. Azatlyk radioda aktivistlerimiň hemmesi giýjegini şakyna çykyş edip oturlar. Şol üçin watandaşlar gollan şu kahramanlarymyzy Türkmenistana uğrattırmaýly. Doğru. Menem oşlayan Muhammed Ağa'nın diyen zatlarına Abdullah da kahraman, Alişer kahraman, maşgalatına da bir aýdýar. Dewlete halk hareketi soňuna çeldirýär, kömek eder, elinden gelýänini. Sizin kakalaňy kahraman, Türkmen halky ýygyna dur. Siz alad etmeň, aladaňyz düşnükli, ol bizim paýlaşýar, sizin aladaňyz ýöne biz soňuna çeldirýär, olar hükman adatlyga çykarmaly. Hormatly watandaşlar, biz efirimiz dowam edeli. Ine men bir video görkezeýin. Şu videoda ünseren bolsaňyz, şu videony gördüňiz, men ýene bir gaýtalýan şu videony, ünsert edin. Семеро студентов из Туркменистана были задержаны в Ставрополе после мирного собрания на территории Северо-Кавказского федерального университета. Как рассказал портал «Кавказский узел», студенты были недовольны тем, что руководство вуза принуждает их перевестись в учебные заведения Курской или Белгородской областей, где... Ine hormatly watandaş, şu videoda ýani türkmen oglonlary Stavropoldan ýani näme Kursk bilen Belgradda uğradýarlar. Näme şoýra uğradyp, şoýda tutsak edip uruşa goýup ýani uruş gidýän ýere ýürüte goýýar türkmenleri. Şol türkmenleriň arkasyna durýanam ýok. Konsulstwada, pasolstwada türkmen döwledem bir kanunçylyk. Bizim studentlarymyz bir kanunçylygy Rossiýada görýär. Ýöne bizim hökümetimiz şolara kömek edenok. Näme kömek edenok? Sebebi ýani Rossiýa garşy hiç garşylyk hökümet etmeler ýa Rossiýanyň goýun adamlary. Gaýtyp pasolstwa konsullugy jaň etseler, tutunda basın iýerin Türkmenistana diýip ýani gaýtyp haýbat atyp näme diýerler. Men şoň üçin ýani bizim döwletimiz ýok. Bizim tek döwlet gurup göremiz o. Birinji döwlet Türkmen başı diýip özüne döwlet kurdy. Ol bir haramzada. Hemme ýerde pametlikler goýup, ýani ejetiniň kakatynyň, dogunlarynyň atlarynyň kolhoz safhozlary goýup, hemme zatda çalyşyp, aýlarymyzy, günlerimizi çalyşyp, ýani öz ejetiniň adyny goýup, diňe öz maşgalatynyň, özüniň döwletini kurdy. Intelligensiýany ýokotdy, hemmeler ýokotdy. Onsoň ikincisi geldi, onu öldürüp bir ýere geldi, başga bir kezzap geldi. Gurbanlyk Berdimuhammed. Olam öz döwletini, öz imperiýasyny kurup oturýar. Ine şoň üçin biz daşar ýurtda közenýäs, ölýäs, hemme zat hökümet ýok, biz gollar ýaly. Bizim hökümetimiz ýok. Gurbanlyň hökümeti bar. Gurbanlyň garnaşlary bir ýerini öldürse, derre Gurbanlyň hökümet onu gorýar. Gurbanlyň hökümeti ýani garnaşlary daşar ýurtda gitjek bolsa, derre onu samolyotla akydyp şo ýerde Münchende ýani getirip getirýärler. Gurbanlyň hökümetine, ýani Gurbanlyň maşgalatyna bir zat bolsa, Gurbanlylar ýa-da onuň maşgalatyna bir zat bolsa, Gurbanlyň hökümet büyüküp hyzmat edýär bütün dünýäde. Bir ýerde ýegeni ondan barsa, pasolstwa aýagyny depip girýär, pasol konsullugy ylgadýarlar. Näme türkmen halky edilen hökman gapyny dep girmeliler, baryp biz ýani bizim döwletimiziň ýeri şol. Biz şol pasolstwa konsullugy jaňyp haş etdik, şolar derre goşulmaly, bizi halat etmeli. Ne şu videony men size görkezdim, inni şuraya habar geldi. Kazandan habar geldi. Kazandan ýani studentler habarlaşdylar. Murada Belarusyda ýaly Kazanna uniwersitetlerine bir topar türkmenler tutup gidip oturýarlar we şo ýerde jenaýata çagyrýarlar. Nämemiş? Şo ýerde bir türkmen beýleke derek egzamine girip, onu derek ýani egzamin tapşyrypdyr. Ine şonu bahane edip hemmelerini tutup gidip bağladan ýeşirip ýani basyp gidip oturýarlar. Eger jenaýat iş bolsa $1000 $3000 çelli advokata vermeli, jenaýat iş bolmasa $500 $1000 çelli studentine pul vermeli. Bir topar studentlaryň enatady Türkmenistana pul geçirip bilenok. Olar işläp, eýdip, ýani pul gazanyp ýörler. Olam alsalar
pul berjegim yok. Şoň arkasyny tutjagym yok. Şonuň ýan karyndan habar aljagym yok. Konsul tapasy bolsa jaňatlar gaýtyp basyň öldürüň. Türkmenistany ýereň diýip gıýgyrýarlar. Ine ýagdaý. Men her wagtda maýdýan, biziň döwletimiz ýok. Gurbanly Serdar Berdimuhammedow we Oguljan Atabaýewa ýa Gurbanly gyýynyň döwleti bar. Olaň hökümeti bar. Olaň ýanky peçady bar. Olaň hemme zady bar. Bizde hiç zat ýok. Halkda hiç zat ýok. Ýöne esasy döwleti emele getirýän halk. Onanyň halk häzir şu göterilip çykyp gitse döwletem ýok. Şonuň döwletem ýok. Şonu bütün dünýäni allak gelýär. Ine Türkmen döwleti diýip şu döwletimizi ogurlap, men her ýere aýdýan döwletimizi ogurladylar. Ö döwletini gurtdy otýarlar. Ine şu Ataly oğlunyň ýanky fiýaty şol. Şoň üçin ine Rossiýadaky studentlara men ofitsialny Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýän. Attyň pişiň eşegiň bilen işimiz ýok. Özüň at takyp, oňa ýanky monjuk takyp, oňa ýanky gözlegme ýaly boyuna nime takyp biziň oğul gerek gelinje bilen işimiz ýok. Halkyň prezident diýip hatap edilýärmi? Barda halat et. Rossiýada Kazanyny, Rossiýada Stavropoldaky türkmenler közelip ýörler. Sen şonuň halat etmeden, olaň ýanky haklaryny goramadyň, sen kimiň prezidenti? Bize geregem däl. Näme gerek sen? Diňe toy bayramına gerekmi? Lenta ketmene gerekmi? Şuryaly ine vatandaşlar ýazyn kommentariyada gerekmi bize şuryaly prezident? Gerekmi şuryaly Ataly oğul? Bir milli lider beýleksem özüne prezident diýip. Biz ölüp ýör, daşa ölüpdi. Ne olaň hökümeti bize kömek edýär, ne de özü kömek edýär. Eşitmedik, görmedik kişi bolýar. Ine biz şunu ýanlantyrdyk. Biziň çykyşlarymyzy iýdarlap terdiýär, uly ekran goýup, ýanky ruçkany bloknot bilen ýazýar. Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow ruçkany bloknot bilen biziň efirlerimizde garaşyp, biziň esasy abonamyz şolar. Ýazýar şolar. Oňa derrew emhame ulu çağırıp, kim kommentari ýatsa, kim ýanky çykyş etse, şonu tapyň ýerine aşagyny lal ediň diýip komanda berýär. Biziň aýdýan problemlerimizi çözen ok, ýöne şol öz hakyny gorýan ýa-da adalatly isleýän adamlar gowlýar. Meze tora berýän. Bu kezzap adalatly isleýän adamy gowlap ýören bolsa, tutup basýan bolsa, tutup başga ýerlerden at gelýän bolsa, bu şol zalimmi, zulümmi, ýa kezzapmi, ýa bu adalatly prezidentmi? Ýazyn kommentarida öz pikirinizi. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam aleykum. Salamlar, salam vatandaşlar. Bağışlan, biraz geç kaldım işten dolayı. Men goşulşan aýdýan datlaňydan makulýan. Okey. Men ýene bir video görkezýän. Ine şu videowy ünsürip edelim, hormatly vatandaşlar. Şul adamy men kimdigini bilemok. Egerde kimde bilýän bolsa, şunu kyn görmän. Näme diýeni bize düşünürse. Şul adam, ýani Taçkaly, Aşgabatda bar ýa. Maksat näme? Kim şul adam? Ol Rossiýadaky Şamanýaly Moskwa baryp, ýani zalim aýjak bolýarmy? Näme diýär şol adam? Ýa ýöne bir adam, şunu bir bize düşündürip berseňiz, kim tanıyan bolsa. Biz ine esas materialy geçýär. Men size hormatly iýleşler, ýani maglumat bereýin. Vepa Hacıyev diýip Türkmenistanyň OON'na ýani vekili bar. Türkmenistanyň tarapyndan OON'na Türkmenistanyň rejimi, diktatorlary gorak gelýän, Türkmenistanyň adamy öldürýän polis, MHM işgärlerini OON'na ýani komitet попыткам и преступлениям şol komitetde baryp şolary gorak gelýän, zalim goraýan, zalim tarapyndan işleyen Vepa Kezzap Vepa Hacıyev boyunca yine şunu çıkıştı. Yine şu yerde Vepa Hacıyev yine Mansur Mengelov var. Mansur Mengelov'a hiç saat edilmedi. Şuna yankı pıyıtka edilmedi. Şunu kösemediler. Öz ayağını övdü. Öz ayağını özü çüğüretti. Yankı dermanlar içmeyen
öz ayağını çüýredip, ýa-ni bütün dünýä ine men çüýräp ýatyrny şurýal jar edip ýör. Türkmen hökümeti günäkär däl. Türkmen hökümeti şoňa ýa-ni balnisa edýär, kömek edýär, hemme zatlar edýär. Hemme şu Mansur Mingeýew boýunça maglumatlar ýalan. Bir näçeden mer amnisiýa çykarjak diýip Türkmen hökümeti diýenler biz çıkaracak öyle isteyen ok çıkman deyip yalan ertekleri bütün dünyada aydıp şu kezamada men şunun hayat suratından bakıyorum. Şurayali yankı maglumatlar berip daklat edip utonman bütün dünyanın önünü bütün dünya erteklerine ayyan. Men näçe şu zatlar diýenler? Häzir gelir şu Vefa Hacıyew boýunça. Biz Vefa Hacıyew hökman tutsak etmeli. Türkmenistan'ın Atalıoğlu'nun prezidentlerini tutsak eden sonra Vefa Hacıyew ve Aksultan Türayewan biz tutsak etmelik. Yine şular bütün dünya cemiyetinin önüne Türkmenistan'ın diktatorlarına ve bikançılığı giyice onu korak gelýär. Yine şu maglumat boýunça men Nurjan apa söz berýän. Nurjan apa, siz şu Vefa Hacıyewiň yalan ýeplerini şu boýunça bir düşündürüş berseňiz. Hawa doğru diye belirtip geçtiniz. Bu Vefa Hacıyew diýen yalançy, töhmetçi, yani yüzüne de meymenet yok. Ol öz halkyny goraman, beter halkyna garşy hereket edýän adam, yallakçy. Yani halk siz bilmeli, kimin kimdigini bilmeli. Bu haramzada bu Vefa Hacıyew. Hemmedadi gidip o onda правам человека. Ana o tayda hemmedadi опровержение edýär. Правозащитниklaryň ýadan case'lerini опровержение edýär. Mesela Mansur Mingeýew için ol aktivist yani küçücük etniski azgınlık milletleri buluç milletlerin tarafını tuttuğu için onlara действительно işkence ettikleri için dokumentasyon edip bir giden şu dokumentasyoları alıp hem prezidentin aparatına verdi hem de General prokuratura verdi hem de onun Amerikan посольствосuna verdi. Yine şu Amerikan посольствосundan çıkacak olanda onu o taydan alıp tutsak ettiler. Bir giden zatları yok ettiler. Ay pornografi dedi, o çağların nemesin deyip 16 yaşlı çağları diye. Narkotik dediler, üretya dediler, çekya dediler, o dedi, satya dediler. Hem zatlarını bu onu verdi. Amerika'da da kazat edildi. Gostapartament США kongresmenleri, senatörleri. Bu işlerin pucu çıktı. Yine de 2 yıl mınının inha amnisti diyas, güveriyas deyip şeyde yalan aydıp şataydı. Şu komitet pravam pıtık. Ana o tayda yalan söyler üstünde durman innem bu yılım olsa şeyde şunyalı yalan sözler bilen çıkış etti. Yakabı onun ayağı dövülene zadı o ödödünden dövülenmişin. Onu o odan tepede urulup yerletnemle her gün uryadılar. Böyle bir şeye işkence size var oldu oğlancık. Onun основанiyeti ve o nemetti asimilit oldu, tüberküloz kasti oldu. İnnem şu tazabedrini sustava ve omurgasına yayır yaşam. İnha onu hatta geçen sene Geldiyeva diyen vraç Yelena Vladimirovna gelip özü seyretti ve hemesini ankladı. Hatta bunu şu keselinden dolayı onu çıkarmalı ettiler. Ama yine de bu haramzada yallaklar signali stop deyip duruzdular. Ol aktivist oğlan, ol bütün halkın
hukuklaryny gorayan oglan. Onun erwetlik eden dadı yok. Yine de şu nemede yığınakta Gülcemal Cuma Muradova deyip bir kızcağız onu ayıplap 14. iyulda 23. yılda ayıplap onu nememişin içki içenmişin de eydip özü ölüptür deyip yani maskara olup öz-özünü maskaralawıtır. Eğer doğru aytsam şatayda Vefa Hacıyev. Onun günahı yok deyip yani özü günahkar deyip çıkardı. Yine de onu gelir yani. Onu gelir. Hazır onu gelir. O materyali ayrıtın gelir. Hazır şol Mansur'u utorori. O materyali ayrıtın gelir. Bu sohbet. Mansur'un halkı için dine aladı etti. Yine şunun için bizim hadır ne oğlancıklarımızı aldılar. Abdullah Orus aldılar. Sahatov Alişer'i aldılar. Onların ne ettiler? Mıdama halkını zaşişat ettiler. Korumak niyeti bilen. Şunun için bir güne oğlancıklarımızdan alıp gittiler. Gatda oraydan yine hormatly vatandaşlar ünsürplerden yine şunu Vefa Hacıyev diýilýär. Yüzünde nura aňarda dursun, hiç adam yok. Şu adam men şu arada gurrun göreyim. Şu adam üniversitede oturdu, şoň fars dilini oturdu. Fars dilini oturup günü komitede işe girdi. Komitede işe girip ondan soň Mİİ'de bunu aldılar. Komitetten Mİİ'de yani kontrol etmeyene Mİİ'deki işlerleri kontrol etmeyene yine şoýra geçirildi. Ondan şu yerde şu adam öz intine yani profil o şifre var ya metalist profil. Şondan firma açıp şol İran'dan, Afganistan'dan partlerini gürleyen adamları tapıp, biznesmenler tapıp, inti bağlap, yani sövda ettirip pul kazanýardy. Şolar yani basışlar edip ki kim perevod ettirýärdi, tekstleri kim yani basışlar edip maglumat alýardy. Şoraýaly institutu oturup yani üniversitede oturup emheme girip eýýem kezapla başlanadım şu. Indi şu ýaly bu torun kezaby Berdimuhammedowyň hökümeti özüne alýar. Men size aýdýan Türkmenistanyna kezap bolmasaň şul bir adalatly gollap, iksan atyly oğlun gollap işler ýaly ýagdaý ýok. Sen guturun kezap bolmasaň şolar gollap işlep bolunu. Ol hökümeti işleyen adamlar ýülenýän. Araňyzda Google'lar var. Ay men zordan günüm görýän, zordan ýa çydyýan şolar. Çykyn işten. Taşlan şolary. Buluşdurlar. Aglap ýöremem. Ay bizem bizar boldyk, bizem nimedem zok, bize aýdýarlar şolar. Ýa-ki jaňa diýerler aýdýarlar, ministrden maslahat beripler jaňa diýär. Bizem ýadadyk, bizem bizar, han bir zat etçeňiz bolsa edim. Aglap bizar diýip zat kalyp ýörseňiz. Bizar diýip şurýaly ýa-ki ýallaklary ýanyňyza getirip, emhemeň işlerini getirip, imsim olara pul berip ýörseňiz. Sizem bir zat etjek bolsaňyz, indi tijenmäne wagty geldi. Biz şular var ýumur baýyrmasak bolmaýar. Şu atal ogly. Bu torun adam bir bu torun derejesi bolýar, şu derejeden geçen adamlar şu. Görüp durýar. Size gurlap durlar olar, sizinle işleşip durlar. Onun ýa derejesini görüp durýar. Şoň üçin sizem görüşüňizde boldy. Şurýaly Vefa Hacıyew garşy, şurýaly hökümeti işleyen ýallaklara garşy görüşmeli sizem öz ýerinde. Näme görüşmeli? Sizi görüşmeliler. Siz hazır hemme kezzapyň stadiýalaryny göçdiňiz, gördüňiz we ýatdan bilýäňiz näme et bolýar. Özü dedim. Biz görüşürmizde sizin maslahat soramda ama biz görüşendir. Yani şoň üçin. Ine şol kezzap Vefa Hacıyew arak içip gawdany bagşlanmagyny küntüçülük edip, zat edip, ayal maşallah azar berip, tutulup, goý berilip, bir biheppi bunu tutup goýup ýadadylar polisler. Bizler şundan bizar boldyk. Ine şu adam bütün dünýä jemgyýetiniň öňünde Türkmenistanyň adam öldürýän polislerini we emhemlerini gorýar. Şoň arkasyny çalýar. Men ikinji materialy okudum şu adam arada nütfep terdim hormatly vatandaşlar.
Ine şul ýaş gyz, ýaňy 18 ýaş bolan ine şul ýaly Güljemal Jumanmuradowa 3-nji etajda men ýalňyşmasam 20 ýaşly gyz zyňlyp öldürdiler. Urulyp otaň zymp goýberdiler. Onam Gurbany Berdimuhammedowa tirek getirip berýän garyndaşy, şoň ogly Kamal diýip bir ogly, şonuň ýanky dostlary. İçinde Kamalam bam ýokmy bilemzok. Ine şul gyzjagady şol ýanky dien arjenia gaty ýanky случайно var ya barmalýan adam bir günlük ýanky öýüne gitmäke Aşgabatda galýar we şol bolanda atlar. Ine şol aýal maşgala ýaş gyz urulyp aragy içdirip bulam içmän urup muny etajdan zyňyp ýanky öldürýärler. Oňa kakaty muny gözläp ýanky jaň edip jogap bermän soň şoň ýanky lokasiýasyny ketgitläp baryp şo ýerde kwartiraga girip şo ýerde şoň telefony tapýarlar we aşagda da şoň ölüp ýatan tapýarlar. Ine şo ýaly şul bir giňerji bir şokowy jinayet şunam kakaty ýagny polislara, emhemlere ýüzlenenler, prokuratura ýüzlenenler artyn boluň biz hökman derňär. Siz artyn jaýlaň biz hökman işini görüp Allah bul 7 günne şu ýaga jaýlandan soň ay biz nime tapmadyk özüni atdy özüni öldürdi diýip ýanky ne prokuratura ne başga guruluklar ýanky şul işi dirnediler. Inni ýanky Wepa Hajiýew näme diýär? Haramzada. Ýene ýene bir bolkoýyn şul adam näme diýär? Bütün dünýä jemgyýetiniň ortasyna halkara erteklerine aýdýar. Ýok, ol gyz arag içip zat edip bir oğlan söýýän ekeni onam ýanky nime dip özüni suitsid diýerler, özüni öldürmek. Özüni etajdan alyp özüni öldürdi. Arag içmeýän gyz. Şu mereka случайно baran gyz. Vilayatdan Aşgabada bir 2-3 günlük gelen gyz. Oň içine hiç kim tanamayan gyz. Näme görüplük birnetin näme ýanky psikologik travma altyny şo ýerde. Näme arag içip özüni öldürmeli. 20 ýaşly gyz. Ine şu ýaly ýanky tökmetler atyp aýdýar. Ine Ulus Towa nesip bolsa biz rejimi ýakar. Ýykyp Türkiýede şeýle bir nimeler bar. Ölen adamy eger bir adalatlyk bolanmasa ýene de gazyp ekspertiza geçirip täzeden işlenýär. Şu adam eger enata ırda bolsa biz gawrundan çykaryp şunu ekspertiza edip jinayetler tapyp hemmeler tutsak edip jinayet işini gozgap edip we şul Wepa Hajiýewiň materialy boýunça şul material şoň içine ýer. Hökman şunu tutsak etmeli. Ine şul adam bütün Türkmenistanyň bolýan bir kançylygy, bir adalatlygy, ölümleri gizläp bütün gurumy, ýanky bütün dünýä adam haklaryny goraýan gurumlarda şul zalymy gorap, gorlak gelýän kezzap. Uniwersitet guturunun merkezapçylyk edýär. Men ine şoňa ýüzlenýän Wepa Hajiýewa. Wepa Hajiýew bagty duş bilemzok bir duşluk bolýar, sonra ýüzüňize berer. Siz gowy şol profilini şifre tatyp iniňiz bilen gezip beriň. Siz bu zatlara goşulmaň diýip siz goşulsaňyz türkmen halky kösenýär. Türkmen halky öz haklaryny gora bilen. Kezzaplygyny şo ýerde etseňiz gowy bolardy. Ýani döwlet meşhuruna kezzaplyk etmän. Inanyň hormatly vatandaşlar, şul adamlar hökümet derejede işläp öz inlerine, öz jigilerine biň saçyp şonu gorap, batışlar edip şonu kontraktlar, konvertasiýa edip şoň hasabyny etdiler. Bu diplomatiki biznes diýem. Ýöne şo wagtda ýanky rejime hyzmat edýär, şu ýaly ýanky bir kançylyk gollap, bir kançylygyň üstlerini ýapyp şuraya rejime gollansaň, rejim o hiç satýan gerekli adam. Şu ýaly kezzaplar gerek. Kezzap hökümetine kezzaplar gerek. Kezzap hökümetine adalatly, açyk, paýhatly, salykatly adam gerek. Ine Muhammed Ağa söz berelim. Muhammed Ağa şu arada siz bir öz pikiriňizi aýtsaňyz, men ýa-da okudum şu adamy. Burada göde şu mesele boyunca ben 3 dağın üstünde deyip geçecek. Birinci
Şulam Türkmenistan'ın bir grajdanı. Yukarı bilimli, yukarı bilimini kutarıp arkayın işlemeli, arkayın aylık almalı. Bu yana öz maşgalasını dolandırmalı adam. Hiç kimge önüne günahkarım olmalı, cinayeti başım koşmalı. Onun cinayetinin üstünü yapacağım olmalı. Halkın içinde yirgençlen olmalı. Göğüne şu adam özü dünyanı gören, İran'da olan dünyanın hem yerine giden, Severni Kore'ye çelin giden. Göğüne şuna inanmazçılık edibem, şunu beri uğrattılar Avrupa. Şol mitten çıkardılar şunu. Dünya şunu ayırmak için. İnni şu dünyanı gören hem yerde biliyor. Başka devletlerin şun yanak derecede işleyen adamın neyle hormatlı varlığını biliyor. Nece aylık alyallığını biliyor. Neyle yaşayanlıklarını biliyor. Gelecekte şoları hiç iyilik hop avanmayanlıklarını biliyor. Ne için? Gelip dine işlemek için. Dine birazcık kırıp çırp edip pul kazanmak için bir cinayetkarın cinayetine koşuluşu. Bu şu akbaklığı. Başka dillerden binamuslığın. Şun hiç svetoy adı yok. Hiç adı anılmıyor. Hem dinsiz, vicdansız, ahlaksız adam. Şunu subut et ya. Eğer men şahit yarım ters olsa onunla geldim men bilen gepleştim. Ey sen Dışarı İşler Ministerlikte işler, sen en bersinden $10,000 her ayda aylık almalı. Sen ol padaşkalara muhtaç bolmalı değil. Sen kanun boyunca işlemeli. Sen kanuna hizmet etmeli. İkinci, şu adam dışarı yurtta Türkmenistan'ın karşısına kaldırılan fakt esasında adam hukuklar bozmaların dokumentlerini yığınıp şu taada Türkmenistan'ın pristavitilinin önüne şu an açık aydılıyor. Şol için ben vatandaşlarıma aytacak oluyor. Sizin yazıyan katlarınız, sizin çıkış etkiyanınız, sizin YouTube'da evet yani hiç kaydı şeyle yatırılmıyor. Şunun hemmesi yığınalıyor. Onun içinde, onun komitetlerinin içinde Türkmen devletinin pristavitilinin önüne şuna aydılıyor şular. Ola da şu neçelin eyle diye beyle ağırlak geliyorlar. Bir öz ayağını dövüt diye, bir özünü yukarıdan oklat diye. Yine bir jurnalist yine şu makalede vardır. Türkmen Azatlık Radyosu'nun jurnalisti o diye alkaçtı diye özünü helak etti diye. Her bir zade şeyle ömrüzük. Ondan sonra o Serdar Dağı var. Ola diye türmeye düşüyor. Ola gelip biznes bilen meşgullanıp böyle diye. Hem zade yalan söylüyor. Şol için vatandaşlarıma da aytacak oluyor. Siz nece aktif olsanız, siz nece cinayetlerin üstünü açsanız, şonca da şu zatlı onun içinde Türkmenistan'ın pristavitillerinin önüne açık kurun ediliyor. Bu şu aktivistlerin bolonu için şu zatlı elini güçlü bağ alıyor. Biz nece şunu aktivistlerimiz köp kıyıkçı etse, Türkmen devletinin pristavitilerin eytirip beytirip bıdatlardan sıfı bilmem. Şol için şunu bilin, aktivistlerin kadrini bilin. Üçüncü aytacak olayan dadım ben şundan. Hacıyıf bir dadı bilmeli. Şundan önceki işleyen adamlar şu postlarda oturun, şu kursilerde oturun, şolu nerede? Türkmenistan öz başta kolonun mer neçe tane Dışarı İşler Ministeri oldu. Şolu nerede? Şolun ıkbal neyle oturdu? Ey Karamdağ'da Hacıyıf, sen nira dravotun? Ölümüne mi? Sen neçe yokluk derece isten, şonça senden basım çalt deyince kolya bula. Sen eğer çından yokluk postlara göz tükyan olsan, sen öz okuyupuna göre, öz bilimine göre, Türkmen devletine, öz vatanın için bir zadi yerine getirecek olan bu devlet o devlet değil.
Häzir görüp otyň. Özü halk maslahatynyň başlygy boldy. Ferda oğluny prezident edip koydy. Inni kıyığını getirip Daşary işler ministeri edip koyacak bolýar ya parlamentin başlygyna koyacak bolýar. Bu aktyk çoğluklara gelýärde sizin orluňyzy alýar. Sizi öndürüp hem alýarlar. Sizi türmäge basyp hem alýarlar. Sebäbi sen eger diri bolsaň bulary howply. Şol üçin sizin janyňyz howp astynda akbakla şunu düşünün. Ondan soňra sen Ýewropada bolup diktatörün cinayetinin üstünü yapacak bolsaň sen isleme şu cinayetkarın ykbaly bilen teňken bile bolýar. Sen karşyňa cinayet işini kaldyryp bolýar. Şu wagtda dünýä kanunçylygy şoňa ruhsat berýär. Ýöne şu neçelin bizde bir dogry aktivist bolmadygy üçin siyasi opozisiýon güýç bolmadygy üçin hiç kim şuna çemeleşmedi. Ýöne inni o muradaga daýdy. Biz size gün vermer. Sizin cinayetiniz belli. Sizin özüňizden bilýäňiz şonu. Siz Ýewropada ýaşap bilmeýäňiz. Biz eger bir advokat tutup şuun, sen eden cinayetleň birçe sanaň subut edip bersek, pikir etmeseň diplomat korpusyny işleýän şol üçin maňa istat demerledi. Ýok. Adamlaryň garşyna etdiň cinayeti ona hiç ýyly kanun ýok. Sen sakla neme? Sen arrest etmesiligi. Şol üçin pikir etme. Sen şu zatlardan tıpıp bilermi kadi? Berdi Muhammed'den isleme ýok bolýar. İsleme. Ol tarih subut edýär. Tarihin karşısında biz hiç vakti bilmeýär. Berdi Muhammed Başar Asad'dan güýçlü. Berdi Muhammed Gaddafi'den güýçlü. Saddam Hussein'den güýçlü. Pinochet'den güýçlü. Yeni gör dolu diktatörler hemmesinin ykbalyn tohum tiýiji bilen dargadylar. Tohum tiýiji bilen. Şol üçin sene hajifi, sene bir şeyle bollugy sen gitdiň türme. Şol üçin öz aladaň et. Biz sen ýydyňda. Biz seni kanun esasında dünyadaki bar normativler boyunca hükmen sen karşına cinayet işini kaldırır. Ýöne şuun edibilmeýänmiz ol niýaznaçaýdy işte erti etmer. Biz şoň pikirine guramaçylykla hareket edýär, hükmen bir gün eder. Özüm yakınlıkta eder. Dini ol bizim halkımızın şu meseleyi düşünüp şu meselenin iyiliğine durmağına bağlı. Sağ olun Muhammed ağa. Men yeni bir vatandaşlarımıza öpüyün. Nurcan apa size söz vermekten. Ne serdim? Şul gıyjaga yani Kamal Gurbanulyň garnaşynyň ogly Kamal diýen bir Gurbanulyň ýegeni bolýar da. Ýegeni we onuň dostlary ine şul gyzy vurup araşdyryp etajdan danyp öldürdiler. Şu gyjaga bir güne öldü. Şunun ejesi Gülcemal gelnece şunu ýanky bir ýyldan bäri hakykaty öldürip hemmera ýüldönüp görüli arnaljak däl şol gyýyny öldüren adamlar cinayet çekjek bolýar. Türkmenistanda adalet yok. Türkmenistanda hiç ýyl haklar gorap bolmak bolýar. Jaň ýykylsyn bolýar, ýanky kwartiraň altyn o hiç tak diýmeseň bolýar diýseň bolýar. Ýöne adam öldürildi. Adam öldürildi ve şonu hakyny gorap bilmeden şol adam öldüren adamlary cinayeti çekip bilmesen onu näde öldürdi? Men näçe size ünsüňiz çekýän. Şu gün Gülcemal gelince şu ýagdaýda erti sizin çağınız var. Siz häzir daşyryp işläp ýörsiňiz. Habaryňyz ýok çağagyňyz Liwapda, Balkan'da, ýa-ni Daşowuzda, Marda, Aşgabatda barsa o ýerde ýegenler açypdy. Näde oğudan gyz bolsa ogurlap, zorlap, öldürüp zyp goýberýärler. Biz şu zatlara reaksiýa bermesek, siz reaksiýa bermeseniz, şo bolar şo biz şoň üçin çekýär. Ine Allah kuwat bersin şu Gülcemal gelince şu ýaly betbagty, şu ýaly betbagçylygy ýanky çekmeýäni we şu ýagdaýdan çykmany. Şeýle diýär şu Gülcemal gelince. Men gyýdymy durmuşa çykajaktym. Şoňa ýanky toý paýlygyny taýýar etip goýdum. Ölen güni ýanky adamlara aýtdym, şu gyýdymy jaýlan adamlara paýlan şol hemme toý üçin
Gyzym üçin goýan zatlaryň paýlanşy bolan adama menin çağam ýok diýip ýa görgün ağlýar. Ağlamadyk günüm ýok diýär. Her gün ağlaýar. 1 ýylda 360 ýaş. Han Serdar Berdimuhammed. Näme diýär Serdar Berdimuhammed? Mese görkedi näme diýär? Nimet men akyň bolan mese görkedi näme diýär? Ine näme diýär? Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda giňden bellendiýen Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli davrlarda gatnaşmak üçin halkara ahirteki atçılık sport toplamına geldi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bir ýerde ýurdumyzyň soňky saatlarynyň, başy saatlarynyň, folklor toporlarynyň çykyşlary, amaly gaşan sunwatynyň geterleriniň sergiti. Gördüňizmi? Bedewler gurýar. İpodromlar gurýar. Atyny uly turatlar edýär. Bu adamlar atyny ul, atlaryny, piçiklerini, güjüklerini, itlerini adamlardan gowy görýär. Türkmen halkyndan gowy görýär. Inanmadan seýredin. Bayramçyk davratynyň şowkuny hatda elinde götürdi. Bir ýerde arkada ve aşağı şekerlerinin ýurdumyzyň vilayet Bu yallaklaryň komandasy oň üçin. burnan ağıydary kadimi Türkmen owatyny ýatladýar. Bir karar döwletiň teri ýamynyň galkynçy döwletine ýurdumyň Muň ýürüýüşine derdim. Unutma. Çep tarapyndan mekdebiň okuwçylary ýaly stroýly bular molymiş. Ahyrpyna şermenler. Kezzabın ogly. Bak söwmeýän ýa-da ýene söwmeli bolýar. Ine ünsürün iýidine hatar bolup terdiýär. Ine ikinji ýatda kim bar ýa? Meclisiň başlygy. Şul aýal maşgalan güýji, derejesi we hökümeti, ýani kanun çykarş hökümeti döwletde birinji ýerde bar ýa prezidentden. O niýede getipdir? Talpaň içinde getipdir. Ünsürdinizmi? Bu adam şul aýal maşgalan iýidinden ýüremeli adam niýede getipdir? Birinji ýatda näme Tebe kakasy padarka berdi şu ýa prezident kreslany. Kakas aýtdy kanuny terkme arkaňda men bar. Men arkamda da tiryak bar, arkyň bolay. Biz adat bu halky diýip. Bu oglam bolýa kaka näme diýsen edernip kanunlar bolup aýlypdyr. atçılık buğduğunu üstürmek, hem de büdbaşı müngünlüklerin cümbüşüne ulap ediyen milli atçınastan bay değerlerini devam etmek, atçılık sportunu göğüslendirmek, kızıklarına bildiriyen... Ünsürün, şul yani binalar dedim, atın şekli ulu binalar, etraflarda köçe yok, etraflarda medeniyet öýleri yok, etraflarda balnisa yok, etraflarda hiç tat yok, adamlar közenip diyor, onun sören o. İt pişik, at, eşek, yani olu gellikleri yani. O halk yok mu? Sen şu halkın bağlı olup, şun bağlığını oğurlap, adam olup diyorsun. Giyyen kostümüne çalış halkın pulu şol. Yürüyen halin üstüne yürüyen halkın pulunu alınan hal şol. Mercedes'te geldin. Mercedes halkın pulunu sen kalkan hiç tadı yok. Sen hiç tadın yok. Hemme köşkleriniz, divarlarınız, atın şekilleri, atın yani pamitlikleri, atın binaları halkın bizim pulumuza kullanılan atlar ol. Bizden ruhsatsız bizim pulumuz soğanda atlarımız ol. Benim muhtemelen bu karandağda derdim. Yürüyüşüne. Orada neticede katnaşları etmek boyunca. Şul bizim halkımız boyunca şuraya surat edip şuraya halkımız bütün dünya yankı görközüp zaten ettim şul. Lütfen. İt pişik at eşek. Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı. Dedim. Şördek durun adamın vazifesi şu vazifesi yani deneden kabinett ministri. Yanına durmalı. Beýleki döwletlerin prezidentten yanına durur şular. Şular saylan ya. Şunun yanına adam barmaly nämiş? Nämiş? Bular gorkya, öz egineşinden gorkya. Halka hiç yanına barmaly. Halkam yanına barmaly. Yürekler durýar gönü. Ananyň. Ünsürün. Men öňkü videolarda görkezdim. O ganhor Demokrat Koreýanyň prezidenti halk bilen mutluyor, halkyň içine getiriyor. Iň dünýäde uly diktator. Bu kim bular? Niýeň gelmişekleri? Kim bular saýlady? Näme edip ýöler? Biz özüne soralar şol. Bizim imsimligimiz bilen, agzymyzy ýapanlygymyz bilen şol şeýle bolýar. Kahraman arkadağımının başlamasından işleri. Hormatly prezidentimiz Gahrmançylyk etmedik, gahraman arkada. Ünsürün. Şunu seýdin sen. Otaň aýdarsan.
Dünyayla Tayçan'ın adına elhamdülillah. Tayçana ucoklar, Tayçanaga üycük kurur, Tayçanaga bir köşk kurur, Tayçanaga yankı neme dakar boyunna, Tayçana üçün yürüytü yankı naharları getirirler, yürüytü motor ederler, spesyalistler orada olur. Rossiyada men ayyan kazanı paçka basıpıyor, türmeye düşüp dur, bizim studentlerimiz. En atalar habar tut bilen ok. Jaňa diýe murada bir aýtana niýde men çağam diýip käbilerin iki çağatı basyldy. Gyz maşgaly bir erkek maşgala. Näçe şoň habaryny tutan ok. Näçe Belarusiýada bir aýdyk geçýär bolýan zatlary. Näçe Türkiýadaky bolýan zatlar bir aýdyk geçýär habar tutan ok. Näme diýe? Şu zatlar aýdýan adam tutsuk edip kontrakt baglanşyp ünt beriň. Türkiýe baryp şunu şul haramlady. Üntüň men şunu aýdyn. Maňa ýanky halkymyz söýgüse aýdyn. Ine şul haramlady. Serdar Berdimuhamedow gidip ekonomika, targow kontraktlary, töwda kontraktlar baglaşyp aktivistler satyn alýar Recep Erdogandan. Kontrakt berip, gaz berip aktivistler satyn alýar. Tutsuk etip Türkmenistana getirdi. Kim şul adam? Öz gражданlaryny başga bir prezidentde haýyş edip tutturup getirip bastyrýan adam kim? Türkmenistanyň prezidentim ýa Türkmenistan basyp alyp Türkmen halkyny genosid edýän adam. Egerde sen halktan saýlan prezident özüň hatap edýän bolsaň, egerde sen işiň dogry edýän bolsaň, näme o Alşer Sahatynyň gorkarýaly, Abdulla Orusowdan gorkarýaly sen o derejäň wezipän nirde sen? Olar nirde? Näme gorkýan? Tebe olar gahrmanlar, sen gahrman näl? Olar ýüzüňe batýar edýän haramlyklarny. Üntüň şuňa. Ine yallaklar her türlü otbiler. Atçılar yallaklar, aydımçılar yallaklar, hükümet işgärler yallaklar. Aýgara yallak ve kezzaplar, yallak kezzaplaryň hükümeti däl. Gurban Berdimuhamedowyň döwleti ve yallak kezzaplaryň hükümeti. Üntüň. Hani parkadağımıza, atalar, asma sevdağımız size çok da sağ olsun. Meryem, bir yana saygılarının hayatından bir sürükten kutluyor. Sevdağımızın birinci formalı bir sürükten arzu ediyor. Gerçekten. Üntüň. Gyzyllyň çaýlyň at. Biz taňa gyzyllyň çaýlyň ýol, köçe etraplarda gur diýemdi. Elementarna bir ugur bolar ýaly bir çagyl löküt ýoly. Adamlar traktorla okuw gidýärler, çaglamak gidýärler. Ýagşy gar ýagaýsa, Hudaý takladan geçer ýaly öýünni gaz suw ýok otylar. Şol oturan adamlaryň ýa-ni köçesiz, gazsız, suwsuz adamlaryň gaz aşagynaky, ýeriň aşagyny gazlaryny ugurlap, alyp, satyp, ugurluk edip, ine şuraya atlar, eşekler, pişikler şekillerini ugurup aýlyp. Bizde bütün dünýäni arlap getýärler atal oğul. Ne yan paýdaşym ýaly. Türk ikinji derdim ine şul aýal mejlisiň başlady. Özem mektepde ýaly okuwçyň ýanky ýeri barmy? Şurum stroý ýörände 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji perikliçkada edýärler. Bu kim? Ýokurdan gaçan kezzap berişdi. Bular kim? Kezzap hökümet, ýanky alkogolikler, ine Raşid Medet bu torun alkogolik ýaly. İçip öýle ýerbilen ok. Hemme zatlaryň pullaryny ýanky 145 milyon dolarlyk ýanky Kırgızstandan biz çykyş edip başladyk, onu gorkup satyp derrew Dubaydan hemme ýanky investisiýasyny edip dogunanyşyny şoýra geçirip gaçmana taýar adam. Pasport mafiýanyň başlygy ine şu. Şol ýernak aýal öz tenini, bedenini näýli satyp ýanky Serdar Berdimuhamedow berjegin men näme etmeli aýdyn diýip ýangy belläne Serdar Berdimuhamedow ýüzlendi. Oho, sen mejlisiň başlygy. Sen Serdar Berdimuhamedow Amerikada kongresmenler, senatlar Trump'a sen kanun bozdun, impeachment etmeli sen diýip aýtmaly adam
Men näme etmeli sizin üçin aýda aýynda men ýatyp bilemok. Aýdyň men näme etmeli? Öýüňe de bar patudy ýumalanmasa taýýar diýip aýjan aýal ine şul aýal. Näme çip gurbanlaýja oğluna? Şu mejlidiň başlygyny din aýal masalany goýgun diýip. Üntüriň. Mejlisin başlygy saýlanýa. Bunu bolsa naznaçar edýär, belli. Bunu hemme zat kontrol edýär. Ozon kim kontrol edýär döwleti şular? Kimin döwleti? Şular. Halk nerede? Yani Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedyň döwleti var, ondan soň Kezap hökümeti var, ondan soň atlar, eşekler, pişikler var. Halk şonda da yok, dördüncü değil. Yine Şweýçarda ýaşanda adamlar gülýärler, aýdýarlar. Birinji rolla çağılar, ikinji rolla aýallar, üçüncü rolla towşanlar, dördüncü rolla ýanky beýlik haýwanlar, hazapla yedinci ýerde erkekler diýip gülüşýärler da. Bizde olum ýok. Bizde adam, halk spisikde ýok. Egerde spisikde şurýal kezaplar bolsa, hökümetiň başynda şurýal kezap atalygy bolsa, spisikde de ýok. Halk diýen adam. Şoň üçin talap üstümüze depip daşörütde içinde daşörütde başga döwletleriň wekilleri ýa polisler içinde öz polis emhemen depip talap vurup öldürüp ýör bizi. Näme edeli? Diňe bir yer var. Turup şolu ýerine oýmaly. Başga ýol ýok. Ene ünsürplerim. Murat Kılıçbiç berdi. Pişik eşek itlerin prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Murat Kılıçbiç. Ne edip yöresin. Onun işi. Ýöne oturan ene bu taýty mecliste, parlamentde, her ýerde oturan bir giden gostrukturada işleyen çinovnikler var. Ana olar vinovat, olar günahkar, olar şonu podдержка berýärler, şonu edin diýerler. Oy, bolmanda halk bilen interesawatça etmediler. Bolmanda. Ha, soýaly çağda näme islediniz? Näme islediniz? Bu ene atan göz yaşları, olar hükman tutar. Ol bir hudaysızlar. Yani ben enem olarak gatı yüreğim ağrıya. Bu gıysaşın bolup hem de ecesi kakası büyüdüp cever çekip oturlar. Bizim oturun çinovniklarımızdan görmeli. Bizim halkımız sessiz galiya. Sesiniz çıkarmasak bu yağdaylar her kimin kapısına gelipdiler. Şoň üçin biradacık gujurly, gayratly bolalım. Biradacık öz haklarımızı talep edelim. Ine mun ýaly bu wepa hajiflere yol vermedim. Doğru diýem. Nurza apa, men ýene bir halkymda düşünýärin, ine segin. Hormatly watandaşlar. Ine şu gyjaga urulup, aryk üstüne sepip, urulup, üçüncü etajdan zyňyryp öldürildi. Şoň ejesi Güljemal gelneje şu gülälegi ýanky pardon, şul Güljemal öldürülen gyzmatçyga şoň ejesi gülälek Roziýewa şoň ýanky şunu öldüren adamlaryň jinayatçylaryny gözlejek bolup bir ýyldan beri ağlap barmady kapy almak Türkmenistanda. Şoň kunny şul gülälek Roziýewaň gyzy öldürildi, ertesi kunny bizim çağalymyz bolup ýaşaýan ýer. Nana, gataň taap şolatlar. Bolup ýatyram. Bilemdok, aýdylanok, derrek intimediýalar. Polisam, MHM'de hemmesi böküp intimediýasiýa ýokurdum görkezmek bar. Näme? Gurbanlyň görkezmesi bar. Kezzap oğlun doğuran, ýanky ön östüren. Kezzap garnaşlarynyň kezzaplar ýatan çüýrük tohumyň lideri Gurbanly Berdimuhammedow. Kezzap hökümeti döredip halkyna yer bermän, halkyna orun bermän, halkynyň hemme haklaryny alyp, baýlyklaryny alyp getipdir. Şu gyjagadyň ölen gyjagadyň günäsine galýaşyl Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şul gyjagada Wepa Hajiýew näme diýär? Özüni urup üçüncü etajda aryk içip arkasından el yetmeyen yerlerinden yani özünü urup zat edip
kellesini deşip onsoň etajdan özüňdi sebäbi ýa-ni ara geçip şurýaly ýa götürüp bilmän bir oğluna serdip, olan başga gyra serdip, onu da üýkelep, şu üýkelüğüne özüni öldürdi diýip wepa hajyp öz ertekini ýa onu bir topar adamyň öňüne, muň ýüzüne ursalar, şo ýerde utanman, ýüzü padoşýaly bolup, gyzarman bütün dünýäni alýar. Ine şol alýan adamam ýene bir ýerek bolýar, ine şol adam şol. Wepa hajyp. Şuňkunne wepa hajyp kezzap rejima, kezzaplara atylygyny hyzmat edýär. Erti şulum basylýar. Şulum gider görürsiňiz. Bir gün bir ýegeni, ogly ýa ýene biriň öňünden geçdi ýa şol biznesiň öňünden geçdi, şuna ýygnak bilýär. Ine şoň üçin hökümetdäki işlerini aýdýan. Şun men gurbanlyga gerek diýip gelip ýörsiňiz, erti saňa derek başga bir tapylýar. Birini bassalar, eýem ýerine 100 adam oçupda dur. Bizde Türkmen döwleti kezzap adamlar ýasaýar. Kezzaplar adamlar iterýär, mejbur etdirýär. Şoň üçin hökümetde kezzaplar, ganhorlar, adamlar öldürýän, zorlayan talamançylar otyr. Siz bir utanyň, öz milletinizi burýal kötep, burýal genosid edip. Ay gurbanyň görkezmesi bar. Gurbanyny öldüreni urup adamlar. Gurbanyny zorlap etajdan o. Ýerde kun şol jenaýatçylar gurbanyny ýa-ni arkadan çalan o. Ne diýemem. Bir açyk kelleňizi işlediň açyk. Ýene bir material görkezdim, Nurjan apa. Ol ýadyňyzda bolsa men çykyş etdim, ýa-ni bu şoğlanlar barada. Ine ünçerim hormatly watandaşlar, şu bu şoğlan özü Paris bölümine baryp özüni tapşyrdy. Bu gözlegi dedi, bir sebäbi üçin muny ýa-ni jenaýat iş kesilmän, jenaýaty tutup etmän gözlegi goýdular. Men jenaýat işini jenaýat gözlegine taýar, ine men geldim diýip özüni Paris bölümine eltenine ünçerim urup, aýaklaryny urup, tok tutup, muny kösäp öldürdiler. Ine şu zatlary ünçerim tok tutup, ýa aýagyna naruşlyk giydirip, eline naruşlyk giydirip, tok tutup, gynap öldürdiler şuny. Ünçerim arkasına serdiň, şöyle eliň bar ýa-mi? Özüň urup bilýärmi şöyle? Ine şöyle urup bilýärmi özüňi? Ine men utanýarym şunu okymany. Çağlaňyzy aýryň ekranyny gaýra dedim. Ya da psikikadan nimeňe derjeňiz pet bolsa, goşok bolsa sertmäň şu zatlary. Ine şu adam özüni arkasyna urup şu göýekleri oňar bilýärmi? Ya da ünçerin özüni şu derejege getirip bilýärmi? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Näme şu ýa-ni wepa hajyp näme diýär? Ine şu adam näme diýär? Şu adam ýarym ýyl Tokoyda ýaşady. Şöýde termadol ýa-ni derman içip kildesine gelip ağaçlara bulaşıp zat edip şo ýerde ýa-ni travmal bize geldi. Bize muňa kömek etjek bolup goýun. Bizim kömegime garaşman. Bize ýa-ni predatsiýa edip öleýdi diýär. Bu ertekden başga zat diýer ýa-ni o. O nähili? Bu Tokoyň içinde gelip ýörmüş. Şöýde pul ýok, iýmene hiç zat ýok. Ýa-ni ağaçlar çalışyp gelip ýör. Termadol neden tapýar öýde? Derman neden tapýar öýde? 6 aylap hiç çykyp bilmän bolsa, kim eltip berýär o dermanlary? Neden emedýär? Polis bölümine baransoň bolýar. Siz näçe gün sakladyňyz şoň 3 günni? 3 günne şoň kömek olur ýagdaý bolmasa kömek etmelekeniňizden. Skoryň çağıryp kömek etmeleki. Sizin birinji borçuňyz şol. Ho, türmäge ýa-ni izolatora düşdüň, türmäge düşdüň. Şoň ýa-ni nimetine düşünýär, dogdugyna düşünýär. Hökman öldürmeli. Hökman ýa-ni tok tutmaly sana, hökman sen bir ýeriňe bir zat sokmaly, ýene bir zat etmeli. Bu faşistlara meden o? Faşistler gün atýardylar. Ya gazly kamera salýardylar. Burýaly adamlar öldüreni o. Gynap, ýa-ni ağrını alyp, halkdan ağrını alyp, gynap adamlar öldürýär. Kim olar? Türkmenmi şolar? Kim olar? Men şonu düşünemem. Ine hormatly watandaşlar, 3 tane materialy şu kezzap yüzüne nura ýok, aňada dursun. Hiç adam ýok.
bir ölü adam. Ine şu ýaly men size 3 material okudum. Mansur Mengelow materialny. Soň ine şu gyjagady ve şu materialy okudum. 3-nji adam bu şogluny ýa-ni türmede, izolatorda vurup öldürdi. Şu 3 tane materiala ýüzüne vuran tamam. Yok olur ýaly. Olu öldürdi. Biz kime geçecektik zat dip ýa-ni alýar. Üçüň emhemen işe barjak bolsaň, birinji zadaniýaty şeýle. Bana işte men bir emhemeşe iş aldım Aşgabatda işlemde bir bu dostum haşet şunu iş aldım. Men bilmedim çok emhemeşlikini. Ondan öýde aýtdy. Murad ağa diýdi. Biz dine intriga, manipulasiýa ulanýar. Şeýle bizde bir kanun var. Egerde sen bir başga bir ayal masaly bilen ýatan bolsaň, bir kravatda. Sana da jurnalistler ýa-ni bir topur adam gelip kamera tutup seni ýa-ni tutanynda seni o ine bir söýgüliňde bir ayal bilen ýatyrsın, ine şeýle maral taýdan gaçdy diýip tutulur. Biz ýuwaşadan turup, kostyum balagymyzy giyip, ýuwaşadan turup, ýa doguja durup, ýok bu menden diýmeli. Ine şol ýa-ni nokuda çel ahlak taýdan pes bolmaly şular. Şu öwrüdenlerine şu zatlar kellet bu ýana. Şol ýaly binamy ne şu Vepa Hacıýew şoň biri emheme işgäri. Başga döwletleriň emheme işgäri näme bolsa-da döwleti gorýa, halky gorýa, halka hyzmat edýär, kanunçylyk gorýa. Bular kanunçylyğa aňyda dursun. Bular ganhorlar, kezzaplar gorýan hökümet. Ine hormatly watandaşlar, şuňky biziň temamyzyň ýa-ni esasy ýa-ni temamyzyň esasy manysy men size görüňberdim. Ine gelin inniki videolar terden ine men size ýalňyza da aýtdym. 82-nji sesiýe geçdi, onda Jenewada adam haklaryny goramak, pytka diýär-de, ýa-ni gynamak boýunça ýürüte sesiýe geçdi. Şo ýerde spesdaklatçyk türkmen wekillerine gönül suwtnamalar bilen sorap, ýa-ni şolaryň jogap gözledi bolup, şu ýene bir ýerek alady. Bütün dünýäň öňünde öýleriniň hiç hili imajlaryna ýüzi ýokdugyny tuğut etdiler. Indi men size sorag berýän, kim Türkmenistan masaly edýär? Bizmi şu zatlar beýan edýän ýa şu zatlar edýän adamlar Vepa Hacıýew, Serdar Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedow we şu adamlar öldüren ýa-ni çinovnikler we Gurbanly Berdimuhammedowyň garnaşlary. Aýdym şonu. Nurcan apa çykýanyz gelýäňiz internetden kesilýän. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezýän ine şu ýürüýte sayt bar. Ine onuň saýty. Jenewada onuň saýty Komitet против пытки ýürüýte komitet töredilýär. Şu komitetde правозащитниклер, döwletiň wekilleri oturup öz aralarynda ýa-ni şu bikançylyga garşy görüşmek üçin ýa-ni komitet töredilýär. Şu komitetde şu meseleler tezlik geçirýär-de jik analiz edip şondan netije çıkarılıyor ve onun dakladı emene veriyor. Türkmenistan onun için dakladı. O kart nesip olsa gelecekti. Şöyle de yazılır şu hatta. Türkmenistan hükmedi. Bir tane suğutnama berilmedi. Şu adamlar öldürülür deyip aydarlar şöyle de. Yani şu dağıtları yani bir edemde yok. Şu dağıtları Türkmenistan'ın Paris bölümünün işgalleri, Türkmenistan'ın emheme işgalleri, Türkmenistan'ın hükümeti Vepa Hacıýew ýanlyklar ediyor. Yine eğer de şu yerde yani yürütü grafik var. Haýsy günü, haýsy döwlet jogap bermeli. Görüler yine onuň yürütü srok pisany dokumentasiýa gasasyny içerisinde. Yani döwletlere pretenziýa berilýär. Yani şu kanun bozuldu deyip aýdylýar. Şonuň möhredi var. Şu möhrede şerli hökman şu daklatlaryny, şu materialy boýunça jogapkärçiligini görkezmeli. Näme edildi hakykat görkezmeli diýip ine grafikler var. Görüler Türkmenistan niýe haça haýsy datada jogap bermeli. Şoň üçin men size aýdýan näme materialyňyz bolsa bizim bilen habarlaşyp bilersiňiz. Telegramda men adresim bar. Ine men çykyş edemde ünsüň ýürüýte görünýändir şu ýerde şu nimeni aýsam. Ine men telefonlarym bar.
WhatsApp'da, Telegram'da, yine Telegram adresime habarlaşyp bilersiňiz. Biz elimizden geleni kömek ederiz, sizin haklarını gorumana kömek ederiz. Türkmenistanyň habarlaşyp bilersiňiz, tapamyz ýok bile. Habarlaşýarlar, bir topar adam habarlaşýar, siz hem habarlaşyp bilersiňiz. Gelin indiki materialy terdelin. Hormatly watandaşlar, men size görkezeyim. Ine şu kemçilikler baka, adamlar öldürilýär, adamlar şu ýagdaýa giýýär. Ýene bir material görkezeyim, men şunu görkezmedim. Ondan tema geçer. Ine şu aýal maşgalada kösünni Türkmenistanyna közün ahir çıdaman şu ýa video ýa. Inşallah. Sen çok hiç şuratlar ay çekelim, bilir çekelim, borlu geçirdim ha. O yüzden şundan doydum, Huday kessin. Yani dünkü agentleri değişli. Yine bir sefer kapımdan gelseniz, yine bir sefer gelip bana diyseniz, üstünüzün yazarını gönaygen. Уже gönaygen, потому что камера var işinde, önümde de var. Şehit bir aşama rolüm, yani kısa gideyle tak, это правда. Şehit bir aşama rolüm şu devirde. Yani kapımdan gelseniz, bir zaman içecek bolsanız, üstünüzün yazarını duydurmak diyemem. Anladın? Ola prohranitsin organ taraptanlar. Huday tarapıyla, Huday tavşiren şu mağa tarapır. Ervetlik var, içecek olaysanız. Allah'can, ben görmedin arkadaşlar. Belki de bu bir bankana keredim. Doğru. Normal. Mana. Bankana. Mana. Akrab. Keredna şey baktın ya raydın ya. Ne gol ya. Dokun dilverden. Sen nere Bugün TikTok'ta öz videosunu paylaşıp TikTok üreten hep. Gebim demekle şul aýal maşgala, men ýalňyşmasam, şul aýal maşgala ine başyna görkezeyim. Şuňa magazyna we özüne emhemeşler näjat edýär. Bu aýal maşgala men ýalňyşmasam göwrür aýal sagat nitirýär şonda. Niýe şeýle adedy. Mo ýanky her hili bahanlar tapyp mo näjat edip şundan ýanky pul almany ýa şuny jynt gatnaşyga çağırjak bolup ýanky näjat edip nime diýerler. Şu aýal maşgala çıdaman şu aýal video edýär. Ýene bir gelseňiz men sizi ýanky sen çok hiç şuratlar ay çekelim, bilir çekelim, borlu geçirdim ha. O yüzden şundan doydum, Huday kessin. Yani dünkü agentleri değişli. Yine bir sefer kapımdan gelseniz, yine bir sefer gelip bana diyseniz, üstünüzün yazarını gönaygen. Уже gönaygen, потому что камера var işinde, önümde de var. Şehit bir aşama rolüm, yani kısa gideyle tak, это правда. Şehit bir aşama rolüm şu devirde. Yani kapımdan gelseniz, bir zaman içecek bolsanız, üstünüzün yazarını duydurmak diyemem. Anladın? Ola prohranitsin organ taraptanlar. Huday tarapıyla, Huday tavşiren şu mağa tarapır. Ervetlik var, içecek olaysanız. Allah'can, ben görmedin. Ine şu ýaly özüň gorumaly bolýan Türkmenistanyna gaty dogry berläkişdi. Kamera oýmaly, surat almaly, video ýazmaly, egerde magazyny işleseňiz, işgaliňizde diýmeli derro video ýaz. İşte kamera oýmaly, şuň ýanky jinaýatlaryny tuğ etmeli. Tuğ edip ondan özüne şantaj edip ýanky şularyň özünden pul alyp bolýar. Şunu pul getirmeden men maralyny uşarmalym. Men ýanky pirjwat etdim, niýemiş etdim. 5.000 getirip koy, men şu videony aýryan ya da YouTube'a goýan diýseňiz 5.000'a da 10.000 bere. Teýär şu iş gelmek üçin olar 50.000 $100.000 nime pul berýärler. Yani şu ýaly görüşmeli, şu ýaly maşgala dogry görüşüp başlady. Bizim sizi çağırýar, şu ýaly görüşmeli. Ýalňyja biri ýa-da 29 aprel diýermi? Gat dogry diýär, men ýalňyşdym. Efiriň başynda 29 mart diýdim, aprel. Men bağladım ýanky dogrudan ýanky mart diýipdirin. Ýa dogulukdan ol başlaň men ýürütaýdym ol. Ine şu ýaly ýagdaý Nurjan apa bizim aýal maşgalarymyz özlerini gorap başlady. Hat boldy. Ine gelin terdelin
başka video şu gördü. Niye mi işliyor Ferdan Berdoğan Türkmenistan'da? Şu konu. Ya son video şu. Niye mi işliyor? Salam meni hormatly adamlar. Garaşlar hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şonu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atahan Leýewiň hem welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahaty geçirdi. Onu ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyna hem welaýatlaryna alınıp barýan işler bilen baglanşykly meselelere gararly. Hormatly prezidentime sany bu markaly Hemi şirketi yani Serdar Berdimuhammedow Ragapov bolup işleyen kabinet ministrine yine 3 tane kompüter var. Bu tarafta da 3 tane kompüter monitorlu. Oturun yerine yığınak geçiriyor. Şu kompüterle 50 görmediğin adam prezident olup tam teknolojiyanın üstüyle yani yürütü kabinet ministri geçiriyor. Beyliklerim kabinet ministri ta ünsörün tam teknolojiyanın üstüyle geçirýän iş maslahatynyň gün tertibine ruçka bilen dipterçi ýazýar. Tam teknoloji. Eline tablet bolmaly, iPad bolmaly, iPad ne yazmalı? Yok onu etmeliler de onu akılarak, onu programalar düşünmeli, onu yani operasyon sistemi işlep bilmeli. Yok bu yani şu yani tam teknolojilerden yığınaklar geçer. Unutmayın. Şunu geçirýän yığınaklaryň eger alyp görseň 2,5 ýylda hiç ýyl netije yok. Bizim aýdýan problemlerimiz biz aýdyp geçýär. Şol problemler düýelýär, ýuwaş-ýuwaşdan. Şunu aýdyp geçýän zatlar hiç zat düýelenok. O hojalyk buğday yığılanok gaçýar. Yani yığılýan paxtaň möçür gaçýar, yığılýan buğday gaçýar, möçür gaçýar. O hojalyk ýykylyp başlaýar. Her ýyldan ýyla yani o hojalyk derejede gaçýar, statistika gaçýar, hemme zat gaçýar. Türkmenistan katastrofada, pul yok. Şu näil aýlyk berjegini bilen oklar. Ýene de makinasiýa edip, falşiwy operasiýalar edip, bankdan $3,5 alıp, onu Qarabağda çıkarıp, 6 gedek şol manat Türkmenistan'a gelir manat işlep 6 gedek pribil etdi deyip, onu yine Merkez Bank'a alıp, bütün dünyanı alýarlar. Şun için Sovet Soýuzyna basýardylar. Bunun bolsa şunu ofitsialny ulanýarlar, şu metodikany Türkmenistanyň ykdysadyny tuğlamak için falşiwy yani metodikany yani kriminal edip Türkmenistan'ın ekonomikany saklaýar. Kelleňe getiriljek dadyňyz mı? Eýýem Merkez Bankyň başlygyny basmaly. Şolar sapravadaýan emgmeşiklerini basmaly tutup şol pullary ýene kabul edýän kassira çel basmaly. Bul makinasiýa diýilýär. 3,5 yani dolar alýar, Amerikan doları alýar, 100 milyon, 150 milyon alýar, eltýär Qarabağlara, adamlara yani paylak gidýär, emgmeşiklerini kontrolüne saklaýar, valyutçyklara 50 santim yani 50 tenge yani köp goýmaň 50 tengeden sizin nemeňiz kurşul 50 tenge goýýaňyz 50 tenge sizin galany getirin diýip şolara ýygnady ýa belli bir saatda gelip ýygnap ýürüýte maşyna goýup ünsörüň ol pullaşan maşyna goýup şonu ofitsialny şu neofitsialny zady kriminal zady ofitsialny edip Türkmenistan ekonomikany ykdysadyny saklaýar. Kriminal operasiýasy ofitsialny edip ýa-ni Qarabağlarda pullar çalışyp Türkmenistanyň ekonomikany saklap gelýär. Şo ýerde çalışan pullar Türkmenistanyň içine aýlanyp alt etse gally, ine statistikany görköz bütün dünýäni allap hakykatdan bolsa şu pulu alıp alt etse bahasyny çalışyp derrew 10 minutda 20 minutda alt etse meşgulini aldyryp ýa-ni ýyny goýup ekonomikany aýdýar. Şeydip bulur adamlara aýlyk berýär. Bolmasa onan berilýär. Ine Türkmenistanyň ykdysady şeyine aýlanýar. Kreditin diýen sistema ýok. Pul aýlaşy ýok. Kriminalnyň üstünde kriminal. Kriminal adamlar Gurban Serdar Berdimuhammedow kriminal hökümetini döredip, kriminal operasiýa edip, kriminal ekonomikany saklap, kriminal ýagdaýda kezzaplyk edip, bizim tebi waýlyklaryndan gelýän pullar kriminal edip, ulanyp, aýlap, ogrlap, kriminal hökümet döretdiler. Ine. Men şoň üçin ýa-ni döwlet ýok.
biz Türkmenistan'ı guramda bolun tek. 3-nji respublika hakyky Türkmen respublikasyny kurmaly. Türkmen halkynyň respublikasyny. Bu Türkmen başı öz respublikasyny kurdy. Türkmen başı respublikasyny. İkinji kezdap oň respublikasyny alyp çalyşyp ikinji respublika kurdy. Gurban Berdimuhammedstan respublikasyny kurdy. Indi biz şu zatlary durup hakyky Türkmenistan respublikasyny kurmaly. Türkmenistan döwletini kurmaly. 3-nji konstitusiýany, ýani 3-nji respublika kurmaly. Men şoň üçin çağırýan sizi. Şonu kurmak üçin hem şol iki sany kezdap tutup etmesek bizim başka ýolumuz ýok. Şoň üçin Gurbanlyk bayrama ýadyňyzdan çykarmaň. Biz galmaly, biz meçitlerde düşmeli. Her 5-nji gün meçitlere baryp başlamaly we meçitlere düşmeli. Şol pursatdan peýdalanyp men size ýene bir anons etjek bolýan. Şu wagtda saat 20:00'da Paris wagty bilen biz Zoom protest eder. Türkiýede Türkmenistanda oturan siyasi ve ýöneköy oturan bikanun ýa-da oturan adamlaryň haklaryny gorap, şolu gollap ben Zoom protest eder. Şu wagtda saat 20:00'da. Men hemme adamlar öýlenýär. Aktivist, partiýa, pravozachilnik, türkmenlik, beýleki, eýleki hemme şu türkmen grażdan bolsaň, şu meraka gatnaşyň. Bizim bilen habarlaşyň, biz sylky berip Zoom protest gatnaşyp öz pozisiýaňyzy görkezin. Bu ýagdaýda biz görkezmesek, başga ýagdaýda görkezmemiz uly bir täsir bolmak. Hormatly watandaşlar, ýygyny dowam edeli. Men ýene atçylyk ýanky dünýäsini görkezin. Gurban we Serdar Berdimuhammedow. Bunu biz gördük. Ine şunam biz görmedik, şunam görkezin. Lütfen. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket başdy. Türkmen bedewiniň milli bayramçylygy münasibetli şu görýän ajaýyp watanşatly bedewi Haruk Hojaň adyndan toy howat hökümine kabul etmeňizi uly hormat bilen haýyş edýärin. Atarkasy gutly bolsun, hormatly bilen serket başymyz. Ünsürün. Näil bedewler gurulýar. Atlara, piçiklere, eşeklere, köşkler gurulýar. Türkmeniň ýoly. Etraplarynda welaýetler. Ýol ýok. Men o jaýlaryna gurulýarmyn. Gurgurlar daş ýurtda işläp öýlerini jagurýar. Şu günde Türkmenistanda işläp, aýlyk alyp, jaý gurmaga aňyrda dursun. Maşgalany ekläp bolmak, maşina alyp bolmak, jaý gurup bolmak, hiç tadyp bolmak. Ipoteka kredit alaýsaň, ömrüň ötünçe tölemem ýetişmeýär. Şu ýa Türkmenistan gurdular ýöne, piçiklere, atlara, güjüklere, eşeklere, köşklere ma gurulýar. Bizim pullarymyzyň ogurlar ataly ogul piçiklere, eşeklere, ýa atlara, köşklere gurulýar. Men gurma diýjekkä. Gurmaly ýöne birinji bilen adamlar ünsürmeli. Sen şu adamlaryň barlyklaryny ogurlaýan. Şolu ünsürip, onsoň atlaryna, piçiklerine, eşeklerine köşkler gur. Yok, her vilayetde köşkler gurdy. Her vilayetde ýollar gurdymy? Yok. Vilayet arasynda vilayet paýtaht bilen vilayet beýlik, vilayet paýtahtyň arasynda ýol bilen 33 ýyldan. Aşgabat daşy ýoluna serdiň. Näçe adam ölýär her ýyl? Hany statistika? Alyp barýanam ýok ony. Ünsürmelen okma. Men etraplaryň içindäki ogulun, ýa daýhan birleşiginiň içindäki ýollara gurulmadım. Ýine şunu ýaly atçylar, kezzaplar Türkmenistanyň başyna gelseler, Türkmenistanyň öňünden gelýän atlaryny öwürler, piçiklerini öwürler, itlerini öwürler ýöne adamlaryny öwürler. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly material atçylar boýunça haçanda döwlet başly kezzap bolsa, kezzapdan bolan ikinji adam ogly, olan bir kezzap bolsa, onda şu ýaly atlary, piçikleri, eşekleri, ýa-ki şolara şekilleri gururlar, şolara öýleri gururlar, köşkler gururlar, ipadoglar, bedewler gururlar ýöne bizim ünsürmekler. Haçanda biz öz prezidentimizi saýlasak, onda şu prezident bize hyzmat eder. Şoň üçin biz şular saýlamadyk, şular terk etmeli, gaty gysgalyada tutuk etmeli. Hemme diýen bikançylyklaryny
suud etdirmeli ve täze Türkmenistan bolmaly ve täze prezidentimiz, täze meclisimiz, täze suudlarymyň ýolbaşçylaryny taýlamaly. Egerde bir döwlet boljak bolsa, egerde bir türkmen milleti boljak bolsa, biz bütün dünýä milletleriň arasynda öz ornumuzy almaly. Gelin men size bir reklam pauza edeýin. Bir material gökereýin. Lede dalın, seyredin. Google açylar ve şol pursatdan peýdalanyp bir pauza edersiz. Кинокомпания Warner Bros. Представляет фильм производства Марка Лестера, Мартина Каана, режиссера Марка Лестера. Дольф Лундгрен, Брэндон Ли. В фильме «Разборка в маленьком Токио». Также в ролях Хироюки Тагава, О, явился. Вы хороший человек. Я отвратительная рожа. Пусть думают, что мы спортсмены. Чем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Это философия уважаемого Шавката Миромоновича Мирзоева. Слушай, в 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили. Майнинг – это криптовалюта варада. Зачем мы здесь? Предчувствие у меня плохое.
Атмосфера здесь гнетущая. Двери толстые. Зачем мы здесь? Тише, мы в больнице. Больница. А зачем в больнице? Я не болею. Ну что вы за люди такие? Как вам не стыдно? Вам по 40 лет, большая половина жизни уже прожита. Что у вас позади? Что в настоящем? Что впереди? Мрак, грязь, страх и ничего человеческого. Опнитесь. Опомнитесь, пока не поздно. Вот вам мой совет. Не играть, не пить, не воровать без меня. Жаргон и клички отставить. Обращаться друг к другу только по именам, даже тогда, когда мы одни. Быть кем? Hormatly vatandaşlar, ine sizin bilişiniz ýaly, Gurban Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna bir kunlukda Gazakstana, Kyrgyzstana, Özbekistana barp etdi. Muň esasy barmak maksady näme? Şöyle barıp, ine men ölýän, meni öldürjek bolýarlar. Men ogluma, men öläsem kömek edin. Teröristler, yani halk teröristler bular turup men oğlum ayrıcak bolsalar, sizin şert tamalaryňyz var, kömek edin, gayrat edin diýip ýa-ki indi Putin'in ýanyna barym, o Putin size özüne kömek edin. Şonuň arasyna girip şoladan haýyş etdi. Pikir etmeň, o barıp ýa-ki Özbekistana barıp Türkmen özbek granisasynyň araçagyny ýaşan adamyň vizasy girer ýaly edip, ýa-ni şola kömek eder ýaly. Ya da Kırgızstan'a varıp şöyle Türkmen vatandaşımıza kömek eder yani. Ya da Kazakistan'a varıp şöyle yani iki devletin arasından ara katnaşığı doğrular yani yok. Şunun için barın yok. O Kazakistan'a varıp pul dedi. Kazakistan'a varıp buğday diledi. Muhtuna son pulunu verenin tiyap bankrot Türkmenistan pul yok. Bar yerde bir ritva Kurban Berdimuhammedow. Yani Türkmen devletin. Kurban devletin yani Türkmenistan'ın hem yerde bir ritva. Indi şo ýerden baryp elini uzatyp ýa-ni kar dilýär we oğluny gorumany bar ýa. Bir günem öz işiniň bir günem Gurban Berdimuhammedow biziň halkymyz üçin wagt betip görenok, halkymyz üçin işläp görenok. Serdar Berdimuhammedow öz iştiş günüň bir günem halk üçin işläp görenok. Diňe dogry anlaşylan gorumak, ogurlamak. Ine Türkmen döwleti, ikinji respublika Gurbanulistan Respublikasy, Türkmenistan döwleti. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir gerek şu Gurbanyň aýdyn zatlaryny görkedeýin. Şunu düşdük bolun. Näçe adamlardan soradym. Menim 3 tane diplomum var, düşemek şuna. Mümkin siz düşertiňiz. Ýazyn kommentarda şu adam näme diýär? Uly meýärken öňünde, bir tane prezident öňünde. Bir zatlar aýdýar, onam o prezidentde çalyp goýberýär. Düşünmän. Ünferdi. Diňen şunu. Кем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Eşitdiňizmi? Onam o kabaýdýar o. Oňa şum keldi ýerinem ýerini dämi? Özüň aýdym. Kim быть? Быть кем? И чем быть кем? Düş. Yallah canım. Ine şunu ýaly, bir idiot, aklydan tirýekden, bir kezza, Türkmen halkynyň opozisiýadan uturup, öz oğluny getirip, kezza oğluny getirip, usilýen edip, Türkmen döwletini bikanly ýerden saklap geldi. O öz oğlu şunça da ýok. Baran ýerine de öz oğluny maskara edýär. Şoň ýerine gidip, oňuny guruşmaň, meni guruşmaň, men prezident bolsam men çödýän diýip, ýagny kriminal döwletiň badygyny, döwletde hiç ýeri guruş haklarynyň ýoklugyny suwdet gaýdýar. Kim Türkmenistan maskara edýär? Bizmi? Ya şu ýaly akly giden bir idiotmy? Ýazyn kommentarda kyn görmän. Men indiki videomy koýaň size, hormatly vatandaşlar. Ünseplerden şunu, yine täze tehnologiýalar emeli geldi.
bütün dünyada men şuradan ağdak geçen Теперь ne mallar даже если bak ya. захотите, вы не сможете стать пастухом. Благодаря системе виртуальных заборов, разработанной норвежским Şunu virtual zabor diye de yani görünmeyen hayat. Yani şu hayatın içinden mallar çıkan o. Şunun çıktığı şöyle toğur ya da iğne diye. İnni yani malları teretmek gerek ya. Yani Norvegia'da şu teknoloji ulanıp başlanıyor. Şu teknoloji men arzu ediyen Türkmenistan kurulmadı. 3. Türkmenistan devletinin kurulmadı. Respublikasının sonrayan teknolojileri biz köp ulanıp deyip yani fikir ediyen. норвежскими инженерами, вы можете пасти животных, не выходя из дома. Эти GPS-ошейники работают Bu oyunda GPS aşenik ve öğünün çıkılan malın bak oluyor. Unutlarım. Yine şu internetin ediyen iş şu. на солнечной энергии и подключаются к вашему телефону. Yani günün enerjisini işle yine şuraya sen yani şuna perimetre belirleyen şundan çıkmaya mal. Şu perimetreyi ütkötüp bilýän. Oturun yerinde. Вы можете рисовать виртуальные границы для своих животных, как в видеоигре. Если животные приблизятся к установленным границам, они получат звуковые сигналы и легкие электрические импульсы. Şuraya perimetre çılýan. Şoň içinden mal çıkan ýagdaýda şoňa fizik elektrik yani toklar bolýardy. Yani ses signalı gelýär, iýne gaýtmaly bolýar mal. Чтобы завершить выпас и вернуть животных на ферму, достаточно проложить маршрут. Yani şu malları öýüňe elçek bolsaňam, Теперь даже elçek bolsaňam yani marşrutyny kesitleýän özü girýär. Yani virtualny yani hayat kiçiler şu tarafa gidýär, maly itelýär özü agda talýar. Yine şuraya teknolojiler gidip dur dünyada. Biz şuradan galmalyar, biz dünýäni yetip ozjak bolsak, Türkmenistan ösjek bolsa, ol san teknolojiler üstünden ýygnak geçirip yani depter bilen ruçka bilen depterjige ýazmalyar, hakykatan teknologiýa biz geçmeli. Indiki videoňy okoýyn, hormatly watandaşlar. Şu videoňy ünsürtdirdim. Ine Türkmen halkynyň kimdigini görürsiniz. Türkmenleri boynurtupsilen nerdir? Ne Aksat Temir, ne Çingiz Han, ne İskender Türkmen. Kışta çağır kordon bu basın. Ne bir kadar? Bir de Türkmenleri himayet edene kısmet etkendir. Şahayı ne bir kadar? Atımın önüne özünü yaptan çıkarmasın. Attan dışında benim kendini yaptan çıkarmasın. Vatandaşlar, men size ýatlatjak bolýan dadym, biz şu ýaly Türkmen halkynyň wekilleri, şu ýaly biziň halkymyz bolan, biz şu ýaly adamyň ganlary biziň ýa-ni damalarymyzda akdyr. Şoň üçin hiç hatdan gorkmalyar, jellada jellat diýmeli, zalyma zalym diýmeli, zulmy durulmaly. Türkmen halky bütün dünýäde adalat halk diýip tanalýar. Biz adalaty gorap özümizde bilmesek, biz beýlek döwletleriň ýanyna gurilmezler şu wagtda. Ünsürtdirdim indiki video. Men indiki videolar görkezmeýän wagtym boldy. Bir aýtjakladym ma. Häzir TikTok'da da efir gidip dur. Men soň TikTok barýam. TikTok'daky berilen soraga jogap berin. Ýöne bir näçe soragy bar. Şöyle bir ýerde TikTok'da Aşgabatda 10 adam aldylar. Gözüne atdylar. Wahhabit diýip 5 ýyldan 25 ýyla çenli ýa-ni jenaýat iş gozajak bolýarlar. Şoň üçin ine Türkmenistanda zalimler zulm edýärler. Ýöne onu afişewet eden oklar. Asuda asman diýip gezip ýörse bolýan, şoň aşagyna ul zalim çok gidip dur, ul zulm çok gidip dur. Biz prosta bilemizok şonu. Men şonu size aýdýan. Diňe 100 adamdan, 200 adamdan, 1000 adamdan 1-2 sana adam YouTube'a çıkarýar ýa-da uly ýa-ni halkyň öňüne çıkarýar ýa-ni gülälik gelince ýaly. Öz gyzy ine şeýle boldy, hakykaty gözläp barmadyk gapyka almady, ine şonu çıkarıp başlady. Şu ýaly adamlar köp ölmeli, şu ýaly biz çıkıp haklarymyzy goramasak,
içinde bir kançılık bizi basıp alýar. Basıp aldy diýen bolýar. Şoň üçin men öňe çykýarmok, men beýdiremok. Gözlen variant. Birinji liniýada görüşmeden, ikinji liniýada görüşüň oň tapagy ýok, ýöne görüşmeli. Diňe şol Gurbanlyğa garşy däl, ertir men bolýan sen ol beýlik bolsun prezident hökman haklaryny görüşmeli. Biz şu haklary görüşmäni dogulundan ölünçak saklap gelmeli. Onu bizim döwletimiz adalatly, arasda adam üçin hyzmat edýän hökümetimiz bolar, döwletimiz bolar, şeýle ýaşamaly. Hormatly watandaşlar, men bir aýtjaklaryma efiriň soňunda ýene bir ýere gaýtalýan Alisher Sahatow'ň Abdulla Urgusow tutuldy düýün daňda gidip alyp gitdiler. Biz şolary sizden goýuly garaşýar, şolary kömek garaşýar, maddi kömek garaşýar. Şol videoň aşagynda men kommentarda ýazar. Alisher Sahatow'ň aýalynyň telebi dolar ibanlaryny şoýa maddi kömek gerek. Biz $5.000 ýygnamaly, eýen $1.000 ýygnaly. Biz şu ýaly aktivistlere, şu ýaly gahrman olanlara hakyky kömek etmeli. Ýene şu hakyky gahrman. Öz jan ömrüni öňe goýup görüşýän, sizin haklaryňyz üçin, öz haklary üçin görüşýän adam. Tutup alyp gidenne de Abdulla mesaj goýýar. Maňa näme bolsa şo bolsun ýöne görüşdirmeli diýip mesaj goýýar. Görýärmi gahrman? Hani Serdar gahrman arkadaşym şu ýaly hereket et gördümi? Onanyň halkdan gorkup ýören adam. Ne halkyň içinde bir topar gahrmanlar bar. Abdulla ýaly, Alisher ýaly. Şoň üçin men hemme aktivistlere aýdýan. Birek bilen uruşup, sögüşüp, bir gylçyltyk gözläp, zat edip Allah'ım ratyal gedip ýöremäň, oňa wagt ýitirmeli. Biziň hemmämiziň birinji etmeli işimiz şu rejim durulmaly, atly ogluny tutsak edip türmäge atmaly. Birinji etap. Şu etapda prezidentim ýok, prezidentlik taýlawym ýok. Şu etapda mejlisiň başlygyny taýlanok, şu etapda deputatlaryň taýlanok, şu etapda taýlaw ýok. Şu etapda diňe görüş. Şonu edeliň içine girer, egerde içinde taýlaw geçip ýene diktator taýlanta. Biz daşyndan içine diktatorlyk 33 ýyllap gelen diktatory ýykyp bilýän bolsak, içinde oturubam şu täzeden diktator ýykylar. Şoň üçin oňa kelleňe barma. Birinji etap hemme güýçler jemläp, emosiýany gyraýryp, ýa-ni beýleki adam bu gören ok, halan ok, türkmen şu uylap bilen ok, neme däl, eýle däl, beýle däl, çyltyk gözläp ýöremem. Birleşmek geregi ýok. Agly görüşmek gerek bar. Ine hem aktivistler aýdan, ine Abdulla, Alisher tutuldylar. Häzir hemmämiz birleşmeli. Hemme şu özüni aktivist diýip halk üçin hereket edýän, men diýip gurlan adam bolsa häzir birleşip şola gollamaly. Gollamaň milyon usuly bar. Isteni usulyny taýlan. Ekrana çykyn, ekran çykman görüşüň tapagy ýok. Hata. Biz alyp çykmaly. Farhat Meymankuliýew'de da biz şeýdi haýyş etdik. Hem aktivistlerden. Gynan tamam ýeközüne galdyk. Farhat üçin görüşmeli. Şoň üçin ine şu oglanlarda biz hemmesini çağırýar, güýçler birleşdirelim, birine şu çykaryp gürködeli rejime innikler gitmeli ýaly. Farhatda da men haýyş etdim. Üýüşüp men çağıranda gürködeliň uşuny gorap, innikler gitmeli ýaly, giderler innikler. Ýok, söwdürer, zat etdirer. Ine Abdullah'dan alşýarlar. Şularny typdyrsak beýikler alarlar. Ondan Türkiýeden soň Ýewropa geçerler. Ýewropadan Amerika geçerler. Bular durmaz. Biz dursak bular gelýär. Ýöne biz hereket etsek bular ýyna aýýar. Görüşüň şert şeýle. Şoň üçin birinji etap görüş şu zalyma garşy şu ataly ogluny tutsak etmeli. Türkmenistanda teýatryny geçirmeli. Ine birinji etap tutsak edip Türkmenistana biz giýmeli. İkinji etap köçeme aýlanyp kanunlar bozman, konkurent bolup, näçe prezidentliğe, mejlise, deputatlara konkurent köp bolsa, şonça biz doğru saýlap prezidentimizi, mejlisiň başlygyny, mejlisiň wekillerini, beýleki saýlawlardaky wezipeleri biz berk saýlap. Her wagtdan şeýle bolmaly. Her 5 ýyldan prezident şaşyp. Beýleki ösen döwletlerdäki ýaly.
Ol ikinji etap. Şoň üçin birinji etapda prezident üçin görüşýär, oň üçin görüşýär, o zatlar aýrym. Birinji etap adatlyga çykmaly. İkinji etap açyk saýlaw geçirme. Ine şo ýerde tory etdiler. Häzir şu otory bolmaly. Şo berýän tory adama provokasiýa etdi bolýar. Düşünmeýär, näme edýänini, näme etmeliligini düşünmeýän adam bolýar. Şoň üçin hemen da haýyş edýän şunkunna biz Alşer bilen Abdullah daşyna gora bolup turup görüşmeli ve şu wagtda rejim aşam görüşmeli. Biz durmalylar. Biz durdugy bizim üstümize şoýarlar. Görüşü Türkmenistan içinde etmeli. Hem daşyny etmeli, ýöne etatyny içinde etmeli. Hormatly vatandaşlar, şunu men ýa-ni efir mutarýan, köp sag bolun, bizi dinläp bolýanyňyza, bizi tanqid edýäňize, bize maslahat berýäňize, bizim bilen şu görüş alyp barýanyňyza köp sag bolsun, inlik gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Alşer Sahatyň aýalynyň tele we dollar IBAN nomerini men şu videoň aşagyna goýarym. Maddi kömek gerek, ine şol pullar günden adwokatlara gider. Tinwermen eliňizden gelenini kömek edin. Biz grajan aktivistlerimiz goramaly. Dün Alşer bilen Abdullah hem bilen goramaly. Şoň üçin biz şol gorasak olur bizi gorýar. Giýjegini bizi gorýar, biz käwak şol goramaly. Bizim. Şunu unutmaly. Inlik gepleşikler çeldi. Hoş sağ olun.